Essalawmaleýkum hormatly ildeşler! Şu gün, 2026-njy ýylyň 24-nji fewraly hepdäniň sişenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Türkmenistanyň Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler şu gün meň bilen Demokratik güýçleriň konstitusion sentriniň ýolbaşçysy Muhammet Döji gatnaşýar. Muhammet aga hoş geldiňiz salowmaleýkim. Salam Myrat aga, salam watandaşlar. Muhammet aga, ine biz efire başlamakak men şu şu günki efiriň bir temalaryny aýdyp geçeýin-dä. Birinji bilen Ukraina-Rossiýa urşy. Dört ýyl şu gün dolýar. Ine 24 fewralda şolar daňda dörtde men ýalňyşmasam çozdular Rossiýa Ukraina garşy agressiýa etdi. Ine şoň dört ýyly şu gün doldy. Siz bilşiňiz ýaly Beýik Watançylyk urşy, ýagny Ikinji jahan urşy 1039-da Ikinji jahan urşy başlady, ýöne biziň üçin Beýik Watançylyk urşy 41-nji ýylda başlap, şol dört ýylam ýaňky dowam etmedi. Ine şo barada biz gürrüň ederis. Ikinji temamyz Türkmenistanyň özüne milli lider diýen bir kezzap Amerika baryp boş geldi. Ine şo barada biz gürrüň bereris. Näme iş şo ýerde etdi? Nähili Türkmenistanyň halkynyň bähbitlerini Amerikada ýagny Amerika bilen baglanyşdyryp Türkmenistanyň bähbitlerini satdy. Üçünji temada Eýranyň meselesi boýunça biz gürrüň ederis. Muhammet aga, men gepleşige başlamakam size bir üç minut wagt bereýin. Siz ýüzleniş etjek bolýaňyz Erdogana. Şony ediň, onsoň temany dowam ederis. Aýdyň. Esselamualeýkum watandaşlar. Düýn Rejep Taýyp Ärdogan, hormatly Rejep Taýyp Ärdogan bir gowy çykyş etdi öz kabinet ministerinde şu Remezan mynasybetli. Şonda esasy aýdan zatlary bar. Şu mübarek Remezan aýynda ýaman neme boluň, wnimatilny boluň, töweregindäkilere serediň, çagalara kömek ediň, garyp-gasarlara kömek ediň. Şu örän wajyp zatlar diýip, şolaryň üstünde gowy durup geçdi. Indi men şu taýda Rejep Taýyp Ärdogana bir ýüzlenme etjek. Rejep Taýyp Ärdogan, Siziň Türkiýäňizde, Türkiýäň içinde dört sany çaga häzir ýetim galyp otyr. Ýagny ýetim diýdigimiz kakasyny ýedi, sekiz aý bäri nirdeligini bilenaklar. Şonam siziň polisiýaňyz alyp gitdi. Alişir Sahatowyň çagalary şu wagt öýünde gözýaş dokup otyrlar. Remezan aýynda şola kakasynyň daže nirdeliginem bilenak, şola-da gözüniň öňünde Türkiýäň polisiýasy alyp gitdi. Şuny näçe eýläk-beýläk hat ýazdylar, şu güne çenli hem Türkiýäň polisiýasy şu hakynda hiç hili habar berenak. Şol üçin eger çagalaň aladasyny etýän bolsaňyz, siz gaýrat ediňde şu meselä özüňiz şahsy goşulyşyňda şoň nirdeligini tapyp beriň we bir topar Türkiýeden biziň halkymyzyň ykbaly üçin, watanymyz üçin, ýurduň içindäki bidüzgünçilik üçin göreşen adamlary Türkiýeden Türkmenistana ugratdylar. Şolaryň hemmesini Türkiýä getiriň. Ikinji aýtjak bolýan zadymyz, Türkiýäň içinde ýüz müňlerçe türkmenistanly dokumentsiz on, on bäş, ýigrimi ýyllap öz maşgalasynyň arasynda Remezan aýy belläp bilenok. Sebäbi ellerinde dokument ýok. Şolar dokumentsiz, bikanun Türkiýäň içinde gul ýanak işläp ýörler. Eger siz çala türkmenleri özüňize ýakyn bilýän bolsaňyz, geliň şolara rähm ediň. Şolaň meselesine ünsi çek. Şony siz edibilýäňiz. Siz ýa şolara Türkiýäň dokumentini beribilýäňiz, arkaýyn işläp bilerleýäňiz, Ýa-da türkmen döwletine aýdybilýäňiz, öz kanuny borjuňyzy ýerine ýetirde şolara dokumentlerini beriň ta kanuny öz ýurtlary ýaly Türkiýede işläp bilerler ýaly. Öz ýurdyna arkaýyn gidip bilerler ýaly. Remezan aýynda çagalarynyň arasynda bolar ýaly. Ýene-de üçünji zat, Türkiýäň içinde näçe müň sany türkmenistanly kesel. Dokumentleri bolmadygy üçin ne bolnisa barybilýärler, ne pullary bar, ýurduna-da gidibilenoklar. Şolara bir karar bilen şon ýanak adamlara mugt Mejnarodnyý Krasnyý Krestiň ýa Gyzyl Haç jemgyýetiniň üsti bilen şolara kömek et diýip-de şo buýrugy berip. Şony etseňiz, ä türkmenler üçin öz garyndaşlaryňyzy bildirdiňiz. Ýene bir meselä ünsüňizi çekjek. Eýran türkmenleri şu günki gün agyr günde gezip ýörler. Näçe oglanlaryny Eýranyň hökümeti öldürdi. Näçesi türmede ýaty. Bu türmede ýatanlary çykarmagyny siz Eýranyň hökümetinden talap ediň. Ýene ikinji Eýranyň meseleleri, bütin Eýran türkmenleri şu gün alada edip, şoň ugrunda göreşip duran zatlary Eýranyň hökümeti Eýran bilen Türkmenistanyň graniçasynda inçe burçda Aly göl diýip bir gorodok, bir şäherçe gurjak bolýar, 100 müň adamlyk. Olaň planlary belli o obýawit edilen. O taýy çöllük, şo taýda ýaşaýanlaryň hemmesem türkmenler. Şol sebäpden onuň plany şol gorodoga 100 müň adamlyk şäherçäk Eýranyň aňyr çetinde ýaşaýan sistanilary, olaň mezhebem şie, şolary şo tak getirjek bolýarlar. Eger şu proýektleri şolaň amala aşsa, ýäni hemişelik türkmenle bilen sistalylaň arasynda uruş bolýar. Eýni Yzraýylyň Pelestinliň arasynda ýahudyleň şäherçeleri urşy ýanak, Eýranam eýni şoň kopiýasyny türkmenleň arasynda edip otyr. Şol üçin geljekde uly gan döküşlemeň öňüni aljak bolsaňyz, şu size parz işem. Eýranyň hökümetine ýörite şu mesele boýunça düşündiriş soraň. Şol ýene-de şu regionda ekologiýa meselesinden köp zyýan ýetirýär. Eger Eýranyň hökümeti şäherçe gurjak bolsa, kümmediň töwereginde-de gurup bilýär we kümmediň töwereginde şu taýda türkmenler-de öýsüz ýaşap ýörler. Şolar üçin gurup bilýär. Şol üçin şuny biz hem Eýran türkmenli, hem Türkmenistanyň türkmenleri biziň demokratik Türkiýe döwleti biziň arkamyz, biz şolara guwanýas, şondan haýyş etýäs. Remezan aýynda şu isleglerimizi ýerine ýetir diýip sizden tama etýän. Sag bol Myrat aga. Köp sag boluň Muhammet aga gaty gowy dileg etdiňiz menem şu dileglere goşulýan Erdogana menem ýüzlenesim gelýä Rejep Taýyp Erdogan Siz ine Türkiýe döwletiniň prezidenti bolup birnäçe ýyldan bäri işläp ýörsüňiz. Siziň gözüňiziň öňünde öňüňizde ýagny türkmen graždanlary kösenip ýörler, dokumentsiz gezip ýörler. Häzir ine ýöriteleşdirilen kamplar, deportasion lagerler türkmenlerden doly. Ol türkmenleriň erbetliginden däl, ýa türkmenler bikanunçylygy gowy görýänlikden däl. Türkmenleriň hiç hili wariantlary ýok, hiç hili ýagny şunuň mümkinçiligi ýok dokumentlerini Türkiýede oňartmana. Şonuň üçin siz türkmen döwleti bilen gatnaşyk geçip ýörsüňiz. Türkmen döwletine sorag berýäňiz, sorag berip bilýäňiz. Näme üçin ine türkmen graždanlary dokumentsiz gezip ýör? Näme sebäpli? Ine şu günki günde Türkiýede müňlerçe adam, ýüz müňlerçe adam dokumentsiz, kimliksiz gezýär. Ine şolary biz kanunlaşdyrmaly. Biz kanunçylyk isleýäris. Ine şonuň üçin eger-de siz ine Ramazan aýynda bir gowulyk etjek bolsaňyz, türkmen halkyna kömek etjek bolsaňyz, ine şonuň kimligini, ýagny türkmen döwleti bilen oturyp ýa daşary işler ministrine siz ýaňky görkezme berip, türkmen daşary işler ministri bilen şolaryň pasportlaryny, kimliklerini oňardyp, şo türkmen ilimize kömek etseňiz, Ine sizden gaty minnetdar bolardyk we Ramazan aýynda türkmenleriň alkyşlary size size ýa tarap aýdylardy. Türkmen halky kösenýär. Türkmen halky iki sany ataly-ogully diktatorlardan kösenýär. Şol iki sany ataly-ogul bular türkmen halkynyň faşistleri. Bular türkmen halkyny hemme ýerde gynaýar. Biziň köçelerimiz, zeýkeşlerimiz. Biziň ýaplarymyz, biziň obalarymyz gaty agyr ýagdaýda. Siz Arkadag şäherine seredip Türkmenistany baha berjek bolýaňyz. Ol hakyky Türkmenistan däl. Hatda Arkadag şäherinde-de ýaşaýan türkmenler otuz-kyrk prosent. O ýerde-de bir topar kwartiralar boş. Adamlaryň mümkinçilikleri ýok. Ne kredit alyp bilýärler, ýaňky ipoteka alyp bilýärler, ne-de içine girip bilýärler, ne-de ýaşap bilýärler. Iş ýok. 45 prosent halkymyz daşary ýurtlarda, Rossiýada, Belarussiýada, Türkiýede, Amerikada gezip ýörler. Günlerini görüp bilmän Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanda pensionerleriň aýlyklary ynanmarsyňyz, 25-den 30 dollara çenli. Çagaly aýalyň posobiýasy 25-den 30 dollara çenli. Studentleriň alýan aýlyklary, ýagny hökümetden kömegi 25 dollardan 30 dollara çenli. Özüňiz indi şu soraga jogap beriň. 30 dollarda ýaşap bolýarmy Türkiýede ýa Türkmenistanda? Türkmenistanyň bahalary Türkiýeden käbir ýaňky azyk harytlary Türkiýeden hem gymmatrak. Hiý ýaşap bolýarmy? Ýok. Şo babatda Arkadag diýilýän bir kezzap özüne köşkler gurýar, atlara, pişiklere, itlere her welaýatda köşkler gurýar. Ýollar gurýar olara, olara ipodromlar gurýar ýörite gatnadar ýaly, olara ýoljagazlar gurýar. Bizde olar ýaly, ýagny atlara we itlere söýgi bar elbetde, ýöne olar ýaly halkymyz agyr ýagdaýda barka, ine şul adam halkyna seretmän diňe özüniň reklamasyny, özüniň diktaturasyny, özüniň ýaňky syýasatyny diňe özüne ýöredýär. Üns beriň, 450 million dollara metjit gurup şo ýerde men öljek diýýär Aşgabatda. Hiý 450 million dollara sen nähili metjit gurup bilýäň, haçanda seň halkyň 45 prosenti daşynda Türkmenistandan göçüp terk edip Türkmenistany gidip otyr. Türkmenistanda häzir trend Türkmenistany terk edip gitmek. Bir gidenem dogan garyndaşyny çekýär şu ýere. Türkmenler häzir Belarussiýada, Ukrainada, Rossiýada beýleki ýaňky döwlediň ýaňky graždanlaryny öýlenýärler, gelinlik alýarlar. Türkmen halky pytrap dur. Ine Ramazan aýynda türkmen halkyna kömek etjek bolsaňyz, musulmançylygyny görkezjek bolsaňyz, eliňizden gelýän zat kimliklerini Şolaryň pasportlaryny düzeder ýaly türkmen döwledine basyş edip bilýäňiz. Aýdyp bilýäňiz. Utanaňokmy? Şul milli lider bolup ýörsüň. Kimiň sen milli lideri? Adamlaryň graždanlaryň pasportlaryny düzedip bileňok. Ine şol ýaly sorag berip bilersiňiz. Sebäbi Pikir etmäň, biz siziň edişiňize, biziň bir topar halkymyza iş berýäniňize, kimlik berýäniňize, kömek edýäniňize minnetdar, ýöne ol kömek ýeterlik däl. Eger siz kömek etseňiz, gelejekde biz hökman şu zatlary göz öňünde tutup, türk doganlarymyz bilen örän gowy gatnaşyk gurup bileris, sebäbi kyn ýagdaýda siz bize kömek etdiňiz bolýar. Şonuň üçin ýene bir gezek size ýüzlenýän, kyn görmäň, Türkmen graždanlaryň Türkiýedäki problemalaryny çözmäne kömek ediň. Ine biz syýasatçylar hökmünde size ine ýüzlenýäs Kanadadan Muhammet Düýeji, Fransiýadan Myrat Gurbanow, Türkmenistan Watan Demokratiýa diýip ýaňky halk hereketiniň ýolbaşçysy. Muhammet aga indi biz öz temamyza geçäýeli. Men ýene bir zat aýdaýyn Üstad Myrat aga. Häzir Remezan aýynda Remezan aýynda Türkmenistanda Hemme öýbe-öý aýlanyp, KNB-iň işgärleri, polisiýa işgärleri 60 ýaşa çenli metjide baryp namaz okamaga hakyňyz ýok, metjitlere barmaň diýip. Feraizi dinisini ýerine ýetirmege päsgelçilik döredýärler. Şol üçin men Rejep Taýyp Ärdogandan haýyş etýän, türkmen döwletine düşündirsin, dokuz ýaşly gyz 14 ýaşly oglan şulaň hemmesi feraizi dinisini ýerine düşürmek şolara parz. Ola metjide baryp namaz okamaklyk parz. Jumga namazyna barmaklyk parz. Şol dini feraizini ýerine ýetirmek üçin Türkmenistanda çäklendirme girizmesinler. Ähä şu musulmançylyk siziň borjuňyz şony Berdimuhamede duýdurmaga. Boldy Myrat. Bor, sag boluň. Indi Muhammet aga, Türkmenistandan gelen bir wideolara seredeliň we şoňa kommentariý bereliň, sebäbi biz halkymyza düşündirmeli, ýaňky öz düşünjämizi düşündirmeli, näme bolup geçýär Türkmenistanda, sebäbi Türkmenistanyň propagandasy gije-gündiz işleýär, ýaňky hormatlanmaýan Arkadagy bütin dünýä. Ýaňky oň abraýyny galdyrmak üçin bular elinden gelenini edýär, ýöne hakykaty görkezmän ýalan zatlary aýdyp, ýagny ine Amerika gidip uly üstünlikler gazandy, bir topar şertnamalar baglanyşdy, Amerika gatnaşygyny gowulaşdy diýip bir topar zatlar aýdýarlar, ýöne hakykatdan hem näme çykdy Amerika, näme etdi, o zatlaram biz halkymyza düşündireris. Şu Geliň ine men Ukraina urşuna gireýinmi öňçä başyndan? Ýa onsoň oňa barjak. Ýok, onsoň o esasy temamyz Ukraina urşy bilen Eýran meselesini biz soňuna geçeris. Bo, bo. Ine serediň hormatly ildeşler, şu wideo Türkmenistandan geldi. Ony TikTokda görüp bilersiňiz. Welaýatlaň ýollarynyň erbetligi. Bu köre ýasna zat. Görer ýalakda ýollar. Ýedi ýaşynda okuwa giden wagtym duran çukur şu wagt 34 ýaşymda intägem dur. Kommentariýada diýýä. E diýýä kerpiç zawodda diýýä ownuk döwşük diýýä. Kerpiçleri goýuňdam ýoly özüňiz düzediň diýýä. Raýatyň işimi şo. Panýatada bolýan adamlar her haçan garyplyga mahkum bolýandyr. Düşündirip bilýänmi? Panýataňyzy üýtgediň birinjilik bilen. Raýatyň işimi şo. Häkimlik näme üçin bar? Näme üçin ýol gullugy bar? Näme üçin köçelerde ýörär ýalak däl? Biz bir raýat. Biz nedowolstwamyzy bildirip bileris käbir ýagdaýlarda. Koneşno ýurdumyz asuda, parasat, Allajana ýüzde müň şükür. Hiç hili nedowolstwam ýok. Ýöne birazajyk dowolny bolmaýan zadyňam dile getirmäne özgürligimiz bar. Demokratika ýurtdan gelýäs. Ýollar düzelsin, başga hiç zat islämizok. Diýýän sözlem ýurdumy erbetlemek däl, bu bir hakykat. Ine Muhammet aga gaty gowy diýdi. Meň nägilligim ýok. Asuda asmanymyz bar. Ýöne ýollary düzelt. Görýäňmi nähili akylly düşündirýär. Ýaňky içinde oturyp akylly aýdýar. Şuňa ýaňky garşydaş MHM ýa beýleki polis bolmaz ýaly ine gowy düşündirýär. Ine şu ýaly ýiti işlemeli biz. Gaty ýiti bolmaly. Şu diktaturany ýeňjek bolsak biz ýiti işlemeli. Gaty gowy düşündirdi. Şu şul wideony soňrak göreli. E, eger-de rugsat berseňiz, häzir başga wideony göreli. Salam mähriban watandaşlar! Men Türkmenistanyň ýaşaýjysy Narlyýewa Göwher. Gyzjagazym Ýunusowa Nurana dokuz aýlygyndan bäri onkologiýa hassalygyndan ejir çekýär. Ýurdumyzda bejergisi ýoklugy sebäpli, 2024-nji ýylyň iýun aýynda Türkiýe döwletine bejergä alyp gaýtdyk. Gyzjagazym şol günden bäri Ankara Bilkent şäher hassahanasynda bejergi alýar. Emma şu günki günde dogtorlarymyz ampulasy 10 müň amerikan dollary bolan Dinutuximab atly dermandan 15 ampula almalydygymyzy aýtdylar. Emma biziň şu wagt maddy ýagdaýymyz pesligi sebäpli gyzjagazymyň bejergisini dogry we dogry alyp bilemzok. Ýurdumyzdaky Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek gaznasyndan bize-de kömek etmegiňizi ýardam etmegiňizi sizden haýyş edip Salam mähriban watandaşlar men Türkmenistanyň ýaşaýjysy. Üns berdiňizmi ol Arkadag diýilýän adam öz özüniň Arkadagy draýw edýär maşynda. Biziň halkymyzam kösenip ýaňky oňa ýüzlenýär. Hi eşdermi şu zatlary draýw edip ýören adam hi halkyň ýaňky Sorýan zatlaryny eşdermikä? Şo Berdimuhametmi şol? Şo Berdimuhamet serediň. Ine häzir başyna goýaýyn. Ine drive edýär. Salam Ine serediň. mähriban Muhammet aga. Berdimuhamet. Salam mähriban Ine şul adam şol. Drive edýän. watandaşlar. Men Türkmenistanyň ýaşaýjysy Narlyýewa Göwher. Bul bara şul halka kömek etmek bir tarapda bolsa, başga tarapda-da başga zatlar bolsa, şu halka degişli däl zatlar. Hemme zady eder, ýöne şuny etmez. Milli lider bolup, Murada, Türkmen şoň tigirleri bar-a. Hawa. Murada, şoň tigirleri bar-a şu wagt indi şeýdenden soň tigirlerini çalyşmaly. Şo tigirleri 2000 dollar. Şo 2000 dollar şu çaga leçit etýär. Aý oňa Gözde bu haramzada näme zada pul sarp edip ýör. Ola-da çaga. Gözde serediň, ol aşakda çaga ola leke tigirli 2000 dollar ola tüsse bolup gitdi. Keýpi üçin haramzada. Äý şoň üçin haramzada da ol. Milli lider dälde. Essalawmaleýkim Toşowskine inçiksle ýagşymysla saglykla ýagşymy eý baýyp gitgeýsle hudaýym waý waý Izmirni şundin ýagyş ýagyp ýatypdy Izmirde sra soramaňla ikki saatdan bäri guý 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 öldürdi Allataladam işini aňsatlaşdyrdy orda dengizimiz bar bize nazy görsetemä. Gorkasanda bolis. Essalawmaleýkim. Şo ýaly adamlar özleri köçelerine bolýar-da. Mejbur bolýar. Indi geliň esasy temamyza geçeliň. Muhammet aga üns beriň. Häzir biz şuny kommentariýa bereris. Indi Gurbanguly Berdimuhamedow ýadyňyzda bolsa Amerika gitdi. Amerikada resmi sapar, ýagny şo ýerde hökümet bilen duşmana gitdi. Ýöne hakykatdan hem bolsa ol başga zat etmäne gitdi. Geliň seredeliň şuny. С прочной законодательной базой, что делает реализацию совместных проектов делом чести. Председатель Халк Маслахаты также посетил национальный гольф-клуб «Пантер», учебно-тренировочный центр «Санд-Хилл Крейн Гольф Клаб», где была представлена выставка текстиля с маркировкой «Made in Turkmenistan», Gepiň tümek ýeri Muhammet aga, üns beriň. Bir которая adam вызвала живой интерес у resmi sapara стало развитие спортивной resmi sapar edýär Amerika. Türkmen telewideniýesi hemme ýerde görkezýär, ine Beýik Arkadag, iki gezek gahryman bolan, gahrymançylyk etmän gahryman bolan Beýik Arkadag Amerika resmi sapara gitdi. Şo ýerde ýaňky näme etjegini aýtmadylar. Ýöne iki döwlediň arasyndaky aragatnaşyklary ýaňky güýçlendirmek. Şo ýere baranda Tramp bilen duşmaly. Tramp muny kabul etmeýär. Onsoň şol kabul etmeli resmi tapar sapary ýykylýar, bozulýar. Polnyý ýaňky prowal bolýar. Soň näme edýär bul adam? Gidip golf klub diýdi, ýaňky o John Deere-ler ýa beýleki ýaňky amerikan kompaniýalaryň bir kiçijik wekilleri bilen duşup gaýdýar. Onam Türkmen Watan programmasy ine Amerika bilen uly gatnaşyklar guruldy, ine biz ýaňky gatnaşyklary gowulaşdyrýas, ulaldýas, köpelýär zat diýip bir topar poslama maglumatlar berip başlady. Ine şuňa sen näme kommentariýa berjek? Näme üçin şu zatlara ýaňky resmi taýdan resmi sapar edip Amerika gidip resmi sapar bolman polny prowal bolup gelen adamy näme üçin şu Amerika iberýärler? O näme prezidentmi? O näme üçin resmi sapar bilen gidýär aňary? Ýöne bir milli lider. Milli lider bir maslahatyň bir ýolbaşçysy. Halk maslahatynyň ýolbaşçysy. Maslahat. Ol bir oň statusy ýaňky bir sowetnik ýaly. Oňa prezident gitmeliler resmi sapara gidende beýleki döwlede. Diýmek şo zatlar şol ýaňky bizi türkmen döwlediniň ýolbaşçysyny resmi taýdan çagyrmadylar. Bul öz-özünden resmi sapar gurjak boldy. Trampa baryp bir on milliarda 12 milliarda ýagny golf klub guraly Arkadag şäherine inwestisiýa et diýip ýaňky ýalbarjak boldy. Ondan pul aljak boldy. Ýöne Tramp möjek ondan pul alar ýaly däl. Ol senden pul alaýmaza sen ondan pul alynmaýaň ýöne. Indi şo barada bir öz ýaňky pikiriňizi aýtsaňyz soň menem goşaryn üstüne. Gözde Myrat aga birinjiden şu wagtlam Tramp Madurany postelinden alyp gidenden soň hemme diktatorlaryň birje aladasy bar, indiki kim diýip. Şu alada çyndan hemmesinde bar-da, çyndan hemmesinde bar. Ikinji zat men adamlaryň ünsüni çekjek bolýan zadym, Putin güýçden gaçandan soň Orsýetiň diplomatiýasy. Tupike diränden soň indi bulary dünýä möçberinde on strukturasynda gollabiljek döwlet ýok. Orsýetiň Putiniň güýçden gaçanyna hemme Orta Aziýadaky döwletleriň hemmesi göz ýetirdiler. We bir tarapdanam Orsýetiň agressiýasyna sezewar bolmagyndanam howp etýärler. Ol üçünji zat. Şol üçin bula täze hazaýyn özlerini gözleýärler. Şo sanda Özbekistanam, Gazagystanam. Gazagystan dagy nätdirip şoň aýagyna ýykyljagyny bilenok. Eýýäm ony şoň şol üçin diýýär Tramp üçin medal ýasamaly diýýär. Iň ýokarky nemeli medaly ýasamaly. O biri dünýäň premýer-mirini bermeli nemä diýip Özbekistanyň gygyryp aýtýar. A Türkmenistan bolsa yza galdy. Bulary hiç kim kabul edenok. Olara kabul etdiler. Ýeke-täk şu taýda özüni gowy alyp baran Azerbaýjanyň prezidenti. Galany nätdirip ýaranjaňlyklaryny, nähili ýaranjaklyklaryny bilenoklar Trampa. A Serdary wapşe kabul etmedi. Ýagny hiç üns bermedi. Aslynda adynam tutmadylar hiç zat. Çagyrsalar-da hiç zat. Indi Berdimuhamedem kemsiräp indi özi eýläk-beýläk urnup Orbanyň üsti bilen Trampa kabul etdirjek boldy. Imindi şol umyt bilenem haçanam konferensiýa mira boldy dünýä maslahaty geçende Özbekistanyň hem prezidenti bardy, Gazagystanyňkam bardy, nemäňkem bardy. Şolar ýygnananda bulam gitdi. Menem şoňa bir hili edip goşuljak, Tramp bilen duşjak. Ony Tramp kabul etmedi. Onsoň bi kimler bilen duşdy? Bir topar biznesmenler bilen öňem işleşýändir, şolar bilen duşdy. Olar aldajak bolandyr. Ýöne hatda şu kompaniýalar-da şuny birinji direktorlary, birinji lisolary kabul etmedi. Kabul eden kim? Direktorlar nemesiniň, ispolnitelnyý direktorlaryň orunbasary kabul etdi. Ol hemmesi bardyr wideolar. Orunbasarlar kabul etdi. Indi dördünji ştada aýdylmalyda bize näme üçin gerek golf? Ýo, gözegine näme üçin gerek golf? Ony diýme Muhammet aga, ony diýme. Ine Mary welaýatynda, Lebap welaýatynda, Balkanda, Daşoguzda golfçylar köp bizde. Ne, ony diýme. Hawa, indi olar jübüsinde-de pullary ýok golf oýnamana. Hawa. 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 Muhtyny oýnajakdyrlar-da, pullary aýyrdylar. Şol üçin bular ogurlyk edip, kredit pul alyp, kredit pul alyp, kredit eýesine gurduryp, ýarty puluny ogurlajak bolýar. Ony hiç amerikans etmeýär. Hiç kim etmeýär. Türkmenistana hiç kim, tem bolýa amerikanslar, ýewropeýsler, eger puluny almasalar, towara elle girtmeýärler. Ola belli. Şol üçin ol oýunlar biderek. Biz türkmenleri güýmemek üçin. Amerika menka ruhdan düşen adamlar halkyň arasynda iliň göti bilen götli boljak bolýar. Şol üçin oň zady belli. Ýöne indi men Serdara geň galýan. Serdara oturyp 35 ýyldan soň indi oýlanşýarlar. Daşoguz, Aşgabat ýoluny bejermeli diýip, Daşoguz, Aşgabat ýoly 35 ýylyň içinde on müň adam, on iki müň adam şo taýda gyryldy şo ýolda. Şo ýoly şu haramzadalar görmediler. Her gün şo taýda bir hadysa bar. Her hepde bäş-alty adam Azatlyk Radiosynyň aýtmasy boýunça şo taýda adam ölýär. Türkmen Newsem aýdýar. Her hepde. Ýagny şolaň hemmesini aýtsak, ýagny on 5000 adam şu wagta çenli şo ýolda ölüpdirler şo ýolda. Bu haramzadalar şu güne çenli şony görmäge geldiler. Indi biz ýol meselesini giňden galdyryp başladyk. Indi Serdar karar çykardy şu ýoly bejermeli diýip. Indi eger şol dogrusyny aýtýan bolsa, golf nämä gerek, golf urmaly nä diýip gygyryp otyrlar, türkmenler çykyş edip otyr, Krasnowodskdäkiler. Bir ýene golf, şo golfe berjek puluňy beriň aňry, ýol guruň. Indiden beýläk Serdar eger bir zat etjek bolsa, Hökmän birinjiden prikaz çykarmaly, dereksiz gurluşykla gerek däl diýip. Oňa derek hökümet işgärleriniň aýlygyny näçe esse galdyrmaly, pensionerleň pullaryny näçe esse galdyrmaly, inwalidlaňkyny galdyrmaly, ýollary bejermeli, ýurduň içinde adamlar işlär ýanak şert döretmeli. Diňe şoňa pul sarp etmeli. Bula ýöne aldaýar. Bu haramzadalar aldaýar. Halky güýmejek bolýarlar ýene. Dogry diýýäň. Menem goşaýyn Muhammet aga dogry diýýäň. Bize golf nämämize gerek? Hawa, golf gerek haçanda başga hemme zatlar halka kanagatlandyryp edilen bolsa, golfam gerek. Ýöne intek golfa çenli biziň ýollarymyz, köçelerimiz, obalara dagy weýran ýollary. Geçer ýaly däl. Biz görkezýäs her wideoda. Bizde döwletde prezident ýok ýaly, milli lider ýok ýaly o köçeler çagşap ýatyr. Gaty dogry belläp geçdiňiz, ine Aşgabat Daşoguz ýolunda bir topar adam ölýär. Ýylda 52 sany hepde bar. Her hepdede 5 adam ölýän bolsa, 2500 adam takmynan ölýär şo ýerde. Şoň, pardon, müňlerçe adam ölýär. Indi üns beriň, Şu günki günde bize Aşgabat Daşoguz ýoly gerekmi ýa-da her welaýatda super golf klublar gerekmi? Golf golflar gerekmi? Ony aýdyň. Ýazyň kommentariýada näme pikir edýäňiz. Ynanyň golf ine guranyň bilenem oýnamana adam tapmaly oňa. Türkmenistan ýapyk döwlet. Inostranslar az. Kim oýnasyn o ýerde? Hawa türkmenler golf oýnap başlasa gowy ol gaty ýaňky gowy zat ýöne golfa çenli biziň etmeli işlerimiz pensionerler aç otyr ýaňky çagaly aýallar aç otyr studentler görgüli on on bäş güne ýetýär alýan pullary biziň bir topar adamlarymyz iş tapanok hany şo zatlar bir topar daşary ýurtda problemalarymyz bar biziň türkmenlerimize kömek etmeli Bir sany gol Hökümetiň içindäki işleýän adamlaryň aýlygyny galdyrmaly. O polisiýalar ýarymyzdan aýtýan çagalaryň elinden puluny alyp ýörler. Utanç. Neme armiýadaky soldatlar aç pahyr urýarlar, ýençýärler betbagt. Wah sen ony aýdýaň Muhammet aga döwlet boljak bolup bir manadyň hümmedini galdyraýda konwertasiýa edäýdä sen bir baýdagyň bar ýaňky manadyň hiç kime gerek däl manadyň bar baýdagyň bar Baýdak bolýada oň konwertasiýasy ýok baýdak aslyň işleýär. Gerbiň bar, prezidendiň bar, hatda onuň kakasy milli liderem bar. Ýöne manat aýlanynoga. Konwertasiýa ýok. Sen haçap şony düzet döwlet boljak bolsaň. Men şu zatlary Serdar Berdimuhamedowa aýdýan. Idiotlygyňyzy goýuň indi how. Bütin dünýä üstüňizden gülýär. Erdoganam bütin dünýä üstüňizden gülýär. Ataly ogul bolup başarýan pohuňyz ýok. Konwertasiýa oňar bileňzok. Iş ýerleri düzedip bileňzok. Adamyň aýlyklaryny 100 dollardan 36 ýylda galdyryp bileňzog-ow. Ol gülkünç. Bütin Merkezi Aziýada, Afganistanda aýlyklar bizden ýokary. Bu 40 ýyllap uruş boldy. Siz Türkmenistany ösdürdik, her ýyl 5-7 prosent ösýär diýip, nämesi ösýär? Hany aýlyklar? Şo bir aýlyklar. Konwertasiýa ýok. Hiç bir döwletde konwertasiýa bolmasa döwlet bolmaý. Aýdyň hany. Hemme konwertasiýa nelegal bazarlarda. Nelegal. Siz adamlar nelegala itelýäňiz. Dokumentlerini oňaraňzok, olar pul berip, wzýatka berip ýa etdirmeli bolýaňyz. Iş ýerler ýok, konwertasiýa ýok, olar gara bazarda ýa konwertasiýa etme, etmeli bolýaňyz. Olam hiç. Siz özüňiz nelegal-ow, konwertasiýany bankdan gije pul alyp, gidip ýaňky bazarlarda walýutçylygyň üsti bilen konwertasiýa edýäňiz. Şoň tapawudyna-da býudjeti saklaýaňyz. Siz bankrot, polnyý bankrot. Halkyň hasabyna şony ýaňky ýöredýäňiz. Şoň tapawudy halk töleýär şony. 20 20 näçeden. Hakyky bolmasy 3.51. Halk töleýär, halkyň hasabyna býudjetam ýöredýäňiz. Ýöne gomparyp hemme ýerde Türkmenistan ösýär, asuda asman, asuda neýin asuda asman? Walýutasy ýok. Walýutasy hiç kime gerek däl. Ola bir alýan ol adamlar gul gullaram olar ýaly aýlyk alanok. 30 dollar günüňe 1 dollar bolýar. Ine Afrika döwletlerde olar ýaly aýlyk ýok. 100 150 200 dollardan aşak aýlyk ýok, posobiýe ýok. Baý döwlet biziň ýaňky e, e, Başga döwletlerde diňe prezident bolsa bizde prezidentam bar, milli lideram bar, onuň gyzam bar, onuň garyndaşlary hemmesem bar. Ine şu maglumatlar geldi Muhammet aga, ynanmarsyňyz. Arkadag şäherini o Şammy Kezzap bilen Hajy Nazar Çüwrügiň ogullary, Nazar Çüwrük, şolaryň on bäşden 30 firmasyna çenli şolar gurýar. Adamlar aýlyksyz otyr üç aýdan bäri. Şolaryň firmalary, barlap gördük, hemmesi şolaryň firmalary. Şolar gurýar. Bul näme edýär? Gidip Amerikadan pul alýar. Şo puly Arkadag şäherine gurdum diýip sarp edýär we öz dogan-garyndaşlary bilen şo puly ýarýar. Hany-ow, bular kezzaplygyňam bir çeni bar, ýaňky perimetri bar. Bular deşip geçdiler-ä ony. Hudaý saklasyn. Hökümetiň içinde elliden gowrak dogan-garyndaşy, çykany, körekeni, baldyzy, ýaňky gaýny, gaýyn tarapynyň dwaýurdysy, aýalynyň jigisiniň dwaýurdysy, diňe ýaňky çüwrükler. Indi gelýän pullaram, ýaňky gelýän pul diýip karz alýan puly, ynanyň, ertirki gün biz bermeli şony. Gurbanguly bermez ony. Gurbany ogurlan puluny bir köpügini yzyna gaýtarmaz. Ine Türkmenistan hä bankrot. Pul ýok. Näme, milliardlap Dubaýda gizlenen pullary bar. Ýa bir milliardyny okrar edýäňizmi Türkmenistany goldamak üçin? Ýok. Diňe ütmek bilen, ütmek bilen. Üns beriň. Karz alýar daşary ýurtlardan. Şo pul gelýär. Ony dogan-gardaşlary bilen iýýär, ýaňky ýegenler bilen. Hemmesini. Açyk gurdum diýip görkezýär, 30 prosenti, 70 prosenti ogurlanýar. We şol Türkmenistany batyrýar şo pullara. Bular gider, erteki gün biz bermeli şony. Pikir etmäň men dahylym ýok hökümede. Dahylyň bolma bolmasa bara seň territoriýaňy alaýarlar. O ýerde-de adamlar ýaşaýar. Ine territoriýaň gider ine Hytaý aldy Täjigistandan. Täjigistandan territoriýa aldy o. Alar. Berilmeseň alar. A sen häzir 45 milliarddan ýokary eýýäm bergi bar Türkmenistanyň. Diňe Ýewraziýa banka 22 milliarddan gowrak bergisi bar. Olam takmynan mümkin 120 milliard biz bilemzok, sebäbi gizlin maglumatlar. Döwlet olaryňky däl-ä how, olar çinownik wagtlaýyn gelen adamlar. Olar biziň bergilerimizi, ýaňky döwlediň bergisini peçat edip durmaly. Ýaňky ýyl gutardymy, şu ýyl biz şunça gazandyk, şunça ýaňky daşary ýurtlara bergimiz bar, döwlediň şunça bergisi bar, şunça algysy bar. Hany o zatlar? Hiç statistika gizligi. Bularyň işleýän ýaňky aktiwnosty gizliligi. Bular gizlin işleýär. Bular gizlin gurama. Prezident däl, gizlin guramaň ýolbaşçysy ol. Muň edýän işi biz diňe telewizorda çärelerini görýäs. Muň hakyky edýän işi bu gizlin pul ogurlaýarlar bular. Arkadag Arkadag ýaly bir kezzap bir manyly post men dünýäde göremok. Diňe ogurlyk, diňe ogurlyk. Nireden karz alyp Türkmenistana getirip onam Arkadaga sowup ogurlamak. Ynanyň Arkadag şäheri şuňa geregi ýok. Şul ýöne bir uly proýekt bir gigantomaniýa edip şony ogurlap bolýar. Näme üçin aeroport olar ýaly uly aeroport bize geregi ýok olar ýaly uly aeroport. Ynanyň. Näme üçin? Näçe obýektiň bahasy uly bolsa, şonça köp pul ulanyp bolýar, ogurlap bolýar. Sebäbi o 5 milliondan, 10 milliondan obýekt oňa geregi ýok. 3 milliard, ine o ýerden bir gezekde ogurlap bolýar. Ine şol ýaly bu gigantomaniýa diýýär. Arkadagam bir jaý däl-de, bir ýaňky raýon-raýon, mikroraýon bolup gidýär. Ine şondan gazanýar. Şonuň üçin pikir etmäň, şularyň alýan karzlary, şularyň edýän obýektlerinden 70 prosenti ogurlanýar. Alýan karzlaryny biz bermeli bort, biziň gitjek ýerimiz ýok. Ýa-da döwledimizi gidereris. Meň dahylym ýok, men berjekkä ertirki gün döwletler bar, döwlediň mysal üçin 30 milliard bergisi bar, 5 ýylda bermeli, her adamdan 1000 ýaňky ýylyna goýmaly etdirerler, ýa aýyna goýmaly etdirerler, bolmasa territoriýa gitmeli bolar. Şeýle. Pikir etmäň, döwlet biziň bilen baglanyşykly däl, ýa biz döwlet bilen baglanyşykly däl. Biz döwlet bilen baglanyşykly, biz Gurbanguly bilen baglanyşykly däl. Biziň pulumyzy ogurlaýan. Kezzap. Özüne bir post döretdi, Halk Maslahatynyň başlygy, Milli Lider we şony ulanyp ýa pul ogurlaýar. Ogla ol gulak, muň başgaça aýdar ýalam däl. Gulak diýseňem bir gulak diýilýänlerem bir utanar aýdar Myrat aga, oňa bir gulak diýmäň-ow, ol-a bizdenem beter diýer. Hemme zadyny ýaňky bagyşlaň welin. Atasy şuň syrtyny ulanyp Türkmenistany ýaryp ýör. Ertir günde Serdar Berdimuhamedow jogap bermese ol gol çekýär kreditlere. Ol gol çekýär hemme ýaňky Türkmenistanyň bergilerine. Bergi edip ýören. Gurbanguly däldir. Ine şol ýaly kezzap ýer nähili saklaýar? Men-ä bilemok. Ine Ramazan aýynda sen bir milli lider, bir sadaka et, bir topar dogan-gardaşyň öldi, ine doganyň öldi. Sadaka et, bir halk bilen bol, halka bir ýa üns ber. Ýok, bu gidip kezzapçylyk edip, Arkadag şäheri durdy häzir üç aý aýlyk ýok. Gidip Amerika Aý Tramp men ýaly kezzap men şoňa ýaňky Türkmenistanyň bir bölegini sataryn pul alaryn gaýdaryn men näme diýä ölmäkäm diýä men şol Arkadag şäheri we öz metjidimi jemläp gitjek onsoň ölüp gidäýjek diýä onsoň halk öz işini görer diýä näme etse şony etsin wezipänem balamy sataryn diýä öz wezipäm we oglumyň wezipesini gidirmerin diýä häzir sen balaňa aňyrda dursun başga ýeriňem bermeli borsuň Halka. Halk seni ýaňky çüýlýär gowy edip. Ine şul ýaly ýagdaý hormatly ildeşlerimiz. Şoň üçin şul kezzabyň gidip şo ýerde golf gurjak bolup ýaňky Arkadag şäheri gurjak bolup pul soramana gitdi. Oňa-da otboý berdiler. Hatda kabulam etmediler. Şol ýaly prowalnyý, pozornyý ýaňky resmi sapar boldy. Şol ýaly. Entek Türkmenistanda bir prezidendam şeýle bolanok. Bu prezidendam däl. Muny hiç kim kabulam etmeýär. Kim sen? Maslahatçy. Bir maslahatçylaryň bir ýolbaşçysy. Kime gerek sen? Resmi taýdan çeken goluň ýöränok. Resmi taýdan sen geleniň bilenem, resmi sapar bilen geleniň bilenem resmi taýdan seni kabul edip bolanok. Sebäbi seň derejäň deň däl. Bu Türkmenistanyň içinde Arkadag. Daşyna çykdy hiç kim bir maslahatçy. Şoň üçin muňa ünsem berenoklar. Indi näme edýär şöyle indi muň programmany zapolnýat etmeli-dä. Gidýär, ýagny biznesmenler bilen duşýar. John Deere köp ýyldan bäri bize öz traktoryny berenok. Türkmenistan bergili. Bergisini ýapmasa berenok. Diňe zapças berýär. Beýleki hem keýsmi nämemi olam berenok. Olam zapças berýär. Şolar bilen duşup aragatnaşygy güýçlendirjek, galdyrjak bolup puly ýok. Pulsuz baryp şo ýerde şolar bilen ýaňky işleşjek bolýar. Olar duşdy diňledi, idiot ýaly neme etdi, bergiňi yzyňa haçan berjek diýip sorag berdi, şoň bilen tamamlandy. Indi o beýleki arap teleradiokompaniýa interwýu berýär. Aý biz 42 milliard dollara ine Türkmenistan bilen Amerika gatnaşyklar etdi zat diýip ösdürýär ine neme diýýär ine näçe milliard 19 milliarda Özbegistana Amerika berdi neme Gazagystana ýöne öňden bäri Gazagystan 1993-den bäri Gazagystana amerikan kompaniýalary inwestisiýa edip gelýär. Oň inwestisiýanyň möçberi 150 milliarddan geçip gitdi. Özbegistana 100 milliarda golaý inwestisiýa goýulýar häzir Amerika. Türkmenistanda bir köpük goýlanok näme üçin? Atasyndan ogluna geçdi, şular hasabam edenoklar. Bular bütin dünýäň öňünde düşdüler şoň üçin. Sebäbi atasyndan ogluna geçdi, tamam. Özem ikisem A harpyna şermende. Bular bilen işleşer ýaly, gürleşer ýaly, gürläp başlaýaň bolun seni ýallaklap, seni ýalap başlaýar. Partnýoram däl. Şonuň üçin bular hasabam edenoklar. Myrat aga, şu El Arabiýa hakynda bir birki söz aýtjak men. Men görkezeýin wideosyny görkezeýin birinji. Onsoň aýdaý. Gahryman Arkadagymyz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bolan saparynyň çäklerinde La Wiktoriýa atçylyk toplumyna bardy. Bu toplum atşynaslar üçin niýetlenilen Üns berdiňmi? La Wiktoriýa atçylyş toplumyna bardy. Resmi sapar diýilýär-dä. Sen biznes poýezdka edýäň, menem edýän şol ýaly. Menem barýan, meni garşy alýarlar. Biznesmenler bilen gürleşip gaýdýan, gol çekişip gaýdýan. Ine şol ýaly bu biznesmen hökmünde gidýär. Özem resmi sapar milli lider ýaňky gidýär-de resmi tarapdan hiç kim bilen duşman gelýär. Ýaşaýyş jaýlaryndan, athanalardan, türgenleşik meýdançalaryndan, suw çüwdürimli kölden we beýleki ugurdaş desgalardan ybaratdyr. Athanada saklanýan atlar üçin niýetlenilen ýataklar, Ýene atlar, pişikler, golflar, ine muň başga zat bilen muň interesi ýok, başga zat bilen gyzygy ýok. Halk ölüp dur, halk daşary ýurtlarda eşek ýaly işleýär, 24 sagatlap, ýedi günläp işleýär. Ýa obşžitde on iki sagat ýatýar, on iki sagat işleýär, kösenýär. Ýa on sagat işleýär her gün. Oňa da muň nemesem ýok, ýa gyzygam ýok oňa. Ölsün diýýär. Atlaryň seýislenýän ýerleri, ýapyk manež, at eýerlerini we beýleki esbaplary saklamaga niýetlenilen otaglar bar. Şeýle hem açyk meýdanda atlaryň suwa ýakylýan ýeri döredilipdir. Gahryman. Ünslerdiňmi Muhammet aga? Şu ýere gidip atçylyk bilen meşgul bolýar. Resmi sapar diýilýär muňa-da. Gahryman Arkadagymyz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna geldi. Dostlukly ýurduň Halkara howa menzilinde Gahryman Arkadagymyz mähirli garşylanyldy. Türkmen halkynyň. Ünslerdiňmi Muhammet aga? Resmi sapar. Gahryman Arkadagymyz. Şuny resmi tarapdan ýaňky resmiler garşy alanok. Ünslerdiňmi? Ýaňky Trampyň hökümetiniň hiç kim wekili ýok. Biznesmenler ol bul ýaňky ýerli bir bir kiçik çinownik zat bolaýmasa hiç kim ýok resmi tarapdan. Bir zat dogry düşüniň, ine Ýewropada, Amerikada resmi diýilende hökümet bolýar. Hökümetdäki prezident, onuň wekilleri, ministrler, kabinet ministrler, onuň ýaňky orunbasarlary. Haçanda ýerli ýerlere barsaň, mer bolsa, beýleki bolsa o resmi däl. Ol halk tarapyndan publik diýilýär-de. Halk tarapyn halkyň wekilleri. Ine şu halkyň wekilleri muny garşy alýar. Ýok, Florida häkimem almada muny garşy. Ol biznesmen gözde, biznes kompaniýalaň üçünji, dördünji orunbasarlary kabul etdi, Myrat aga. Ine seret, seret. Mähirli garşylanyldy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna saparynyň çäklerinde Niklaus kompaniýasynyň prezidenti Gördüňmi, göni kompaniýa geçýär. Ýa resmi tarapdan sen dogry aýdýaň, häkimem ýok, ýaňky Ýok, mer ýok, ýok, hiç hiç kim kim ýok. alanok ony, hiç kim kabul edenok. Maňa göni şu aňyrdan habar geldi Myrat aga. Men hiç ýerde habar ýokka şuň Florida barýanyny eýýäm aýtdym men öz nemämde. Gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we hyzmatdaşlygy mundan beýläk-de ösdürmegiň meseleleri ara alnyp maslahatlaşyldy. Jon Riz türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy görýändigine örän şatdygyny belläp, özüniň Türkmenistana bolan saparyny hemişe uly buýsanç bilen ýatlaýandygyny aýtdy. Şeýle hem ol ähli ugurlar boýunça sazlaşykly ösüş ýoluna düşen Aşgabadyň Ine, ýerli biznesmenleri ýygnap, ýaňky resmi sapar edýär-de. Bul bir gülkünç Muhammet aga, meň pikirimçe. Bul diplomatiçeskiý prowal diýilýär muňa. O diňe diplomatiçeskiý däl-de, Türkmenistanyň reýtingi gowy çökerýär şu zatlar. Myrat aga, şu Al Arabiýa hakynda aýdaýynmy? Amerika Türkmenistanyň möhüm söwda-ykdysady hem hyzmatdaşlygynyň biri hem bolup durýar. Bu ugurda hem örän uly tejribe toplandy. Anyk hem netijeler gazanyldy. Biziň hem hyzmatdaşlygymyz yzygiderli ösýär. Özara haryt hem dolanyşygyň hem ösüş depgini hem ýokarlanýar. Umuman aýdylanda, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda amala aşyrylýan bi saparyň uzak bir geljege gönükdirilen köpugurly hyzmatdaşlygyň mundanam beýläk-de ösmegine hem uly itergi berer diýip hem görýäris. Meň pikirimçe, žurnalistiň ýanynda ýöne başga zat gürledi, onsoň muny kadr goýup, ekran goýup, muny ekrandan okap aýtdy. Ýok, men şol üçin aýdaýyn diýdim şo. Gürlemäne ukyply däl şul adam. Ýagny şul ýaly interwýu bermäne, janly gürleşmäne ukyply däl. Diňe tekst okap bilýär, öňüne neme monitor goýýarlar, bu tarapdan kamera alýar, sebäbi şoň ýaňky žurnalist bilen hakyky original gepleşigi ýok Muhammet aga. Žurnalist sorag bermeli, bulam jogap bermeli, ýok şo original. Sebäbi ukyply däl. Ýok, mende Myrat aga, nähili diýsene men saňa häzir düşündireýin Al Arabiýa. Al Arabiýaň telewideniýesinde meň çykyşymam bar. Men bilýän biraz nähililigini. Gözle, Al birinjiden-ä Al Arabiýa amerikanskiý neme-de. Amerika baryp Al Arabiýa interwýu bermeklik akmaklyk birinjiden. Amerikan bir sany Ne gazetleri, ne žurnallary, ne reportýorlary. Mesli, mesli gazetler Bular aljak interwýu. Alanda-da birinji sorag berjek bolýar. Sen nähili öz wezipäňi ogluňa geçirdiň diýip. Şondan gaçyp, sen jogap ýok. Şondan gaçyp, Üç-dört ýyl mundan öňçe, Myrat aga, üç-dört ýyl mundan öňçe Amerikan halky ýarym sagatlap hezil edip bu haramzadaň üstünden güldüler. Izwestnyý Nemesi Amerikaň anekdot aýtýan adamsy telewizora gelip ýarym sagat şuň üstünde oturyp güldüle. Atdan ýykylşyn tort edip getirip goýdular. Men ýörite peredaça goýdum. Indi gulak as. Bi ýaňky žurnalist bar-a ýaňky žurnalist Al Arabiýaňky. Bi muň gyzynyň gyzyndan interwýu alan žurnalist. Aşgabatda birinji gezek şuň gyzy özüni bir lider hökmünde görkezmek üçin Al Arabiýa bilen Aşgabatda interwýu alşdylar, şonam giňden ýaýratdylar. Indi şoňa pul berip, şony getiripdirler, ýa-da ýaňky seň aýdyşyň ýaly Aşgabatda edipdirler-de, soňam soň şoňa gitdi diýip goýupdyrlar. Sebäbi muň tanyşlygy bar şo bilen. Gyz bilen interwýu. Görüň şol adamda. El-Arabiýa. Ýa-da şuň hemme rashodyny berip, gel şu Amerikada menden interwýu al, näme diýse özüň düzelt diýip, getirip hakyna tutulan žurnalisti getirdiler olar. Başga hiç zat däl. Şol El-Arabiýaň telewideniýesinden berlen däldir. Hany berlen bolsa görkezsinler şony. Mümkin, mümkin. Şol üçin El Arabiýa diýen, göräň El Arabiýaň telewideniýesini gör. Hawa, şo, şony biz görmeli, bizem görmeli şony. Ine üns beriň hormatly ildeşler. Sen Amerika barýaň, resmi sapar. Şo ýerde BBC, CNN, Fox News, Politika, bir topar gazet, telewideniýe, žurnallar bar, 350 million halky bar. Ynanyň näçe telewideniýeler bar. Lokalnyý, regionalnyý, federalnyý. Hiç kim şuňa ýaňky ýakynlaşyp bilmedi, interwýu beribilenok. Gorkýar. Bul diňe Tramp bilen gelip, ýaňky biznese geldi. Olam bolmady, muny kabulam etmediler. Onsoň golf diýdi, at diýdi, ýaňky öz temasyna geçip gitdi. Şo ýerde golfçylara aýtdy, geliň pul goýuň, golf edeliň, ýaňky inwestisiýa ediň, Türkmenistan baý döwlet, dördünji ýerde gaz, aý garaz öz plastinkasyny aýdýar-da. Ýaňky elmydama aýdýan zady. Muň esasy maksady karz almak. Türkmenistany ýene mundan beter bergä sokmak, getirmek, öz ýegenleri bilen ýaňky öz gewsi bilen Rejep ýaňky Rejepow Nazar bilen çüýrük tohum bilen paýlaşyp pul gazanmak. Muň türkmen halky, ol obalar, köçeler, Aşgabat Daşoguz ýolunda ölýän adamlar, kösenýän adamlar daş ýurtda, pasportlar zatlar paýhyna däl. Ynanyň. Bu şoň üçin bu kimiň milli lideri? Aýdyň hany özüňiz. Şol Nazar Rejep Rejepow Nazar Çüýrügiň milli lideri, Hajy Pajy Şammy Pammyň milli lideri, hatda oglunyň milli lideri däl. Oglunyň syrtyna urlan gol çekdirip, ýa karz alyp Türkmenistan bergä batýar. Ynanyň, erteki gün biz baranymyzda biz gulagyndan Serdary alarys. Gurbanyň hiç statusy ýok, posty ýok. Hiç ýere gol çekmäne hakam ýok. Ol aýdar men ýöne baryp geldim. Men ýaňky ikisini çaknyşdyryp, ýaňky kontrakt baglaşmana kömek etdim, arasyna kommunikasiýa gurdum. Serdar Berdimuhamedow jogap berer şu zatlara. Her bir dollar nirä gitdi, näme üçin alyndy, nirä sowuldy, Serdar Berdimuhamedow eýýäm jenaýatçy jogap bermeli. Sebäbi şu pullary Serdar Berdimuhamedowyň gulak bolup, gözüni ýumup, şo pullar ogurlanyp, ýegenler ogurlaýany üçin Serdar Berdimuhamedow jogap berer. Türmä gitmeli Serdar Berdimuhamedow. Näme üçin gözüni ýumýar? Aý, men hemme zatdan habarym ýok. Men ine men däl, zat o näl sen däl. O näl kim döwlet dolandyrýar? Näme sen ýaňky görkezmäň seň kararyň bilen şu zatlar bolanokmy? Kararyň bolmasa hiç kim pulam geçirip bilenok. Senden. Seni ýöne samsyk görýärler. Ulanyp ulanyp pullaryňy ogurlaýarlar. Seň pullaryňy ogurlanda döwlediň halkyň pullaryny ogurlaýarlar. Ine şol ýaly bize gowşak prezident gerek däl. Bütin bähbidimizi gidirýän, bütin türkmeniň bähbidini ýöne ýaňky biwyždan edip, biperwaý edip sowup ýören bize gerek däl ol ýaly adam. O Türkmenistany galdyrmaýar. O Türkmenistany çökerdýär. Men size bir zat aýdaýyn, geljek prezidentiň jany sag bolsun. Sebäbi hemme şulaň. boklaryny, poklaryny, hemme bergilerini ýapmaly bor gije-gündiz işläp. Şol ýaly biz kyn ýagdaýda. Türkmenistan bankrot diýip men aýdyp gelip otyryn. Ynanyňzokmy? Köçä çykyp üç elliden hany konwertasiýa etjek boluň? Edilmersiňiz. Ynanyňzokmy? Islendik ýere baryp administratiwnyý işiňizi çözüp görüň. Para bermeseň bolanok. Ynanyňzokmy? Kazyýete baryp biz öz haklaryňyzy gorap görüň. Bolanok. Ynanyňzokmy? Türkiýä iller ýöne pasport alyp gidýän bolsa sen çyk görem Türkiýä näçe müň dollar senden talap edýärler. Biz batdyk. Korrupsiýadan batdyk, ykdysadyýetden batdyk, syýasatdan batdyk, sosial nemelerden batdyk. Biz çykyp bilemzok. Biz biziň bir çykalgamyz bar. Şul ataly ogluny arest etmeli. Biz juma ýaňky Ramazan baýramyna çykmaly, juma namazyna çykmaly, Ramazan baýramynda üýşüp köşge baryp haklarymyzy talap edip şulary arest etmeli. Biziň başga ýolumyz ýak. Ine ýok, ine polislere-de, MHM-de, woýennylara-da, kabinet ministriniň işgärlerine-de hemmeleriňize aýdýan, biziň başga ýolumyz ýok. Ýok, Myrat aga, ýalan aýdýaň diýseň, oturyberiň. Görersiňiz, mundan beter, mundan beter. Pikir etmäň, biz indi barjak derejämize bardyk. O aşak gitmegiň limidi ýok. Döwlet ýykylyşynyň limidi ýok. Ynanyň, görersiňiz. Dinamika serediň, soňky ýylda gowulaşdymy? Ýok. Ondan öňki ýyla serediň, gowulaşdymy? Ýok. Gowulaşýan zat ýok-a. Diňe agyrlaşýar. Ýa nädogrymy? Analiz ediň azjyk. Öňüňize seretjek boluň, öňüňizi düzetjek boluň. Gowy ýaşajak bolalyň. Ine men şular ýaly maslahat berýän. Myrat aga men ähä şuny görkezeýin göze serediň. Myrat aga serediň. Ähä Türkmenistandan pensiýa boýunça biri ýazýar maňa haýyş etdi şuny aýt azar berýärler pensiýa berenaklar diýýär. Men öz nemeýämde okaryn. Ä Türkmenistandan gelen şu Türkmenistanyň içinden halk kösenip ýörenini aýtjak bolýan. A bu haramzadalar-da ony golf urjak bolýar. Muhammet aga, indi biz esasy temamyza geçeliň, ýaňky Ukraina urşy barada. Men şo kadrlara geçmäkäm, men bir ýaňky wideony görkezjek bolýan, şuny bir üns berip seredeliň. Ine, rus halky Olar olara garşy üç million Rosgwardiýa bar. Üç million. Ynanyň. Diňe Rosgwardiýa. Oň daşyndan polisam bar, oň daşyndan onuň FSB-sam bar, oň daşyndan başga-da ýörite sentrler bar, ýaňky gurlan ýörite halka garşy. Rosgwardiýa üç million adam. Şonda-da ine şu halk serediň näme edýär. Putin ubiyca. Putin ubiyca. Görýäňmi Muhammet aga, şu mümkin daşary ýurtdadyr, mümkin içindedir bilemok, ýöne daşary ýurtda bolsa-da ine öz halky üýşüp şolar ýaly aksiýa geçirýärler. Ine elbetde bularyňam dogan garyndaşy bar, ejesi içinde, bularyňam ýaňky çagalary içinde, kakasy içinde, şonda-da şolar ýaly aksiýa geçýärler. Sebäbi olaryň wyždany bar, olar başgaça ýaşap bilenok. Hökman reaksiýa berýärler. Daşynda bolsa-da reaksiýa berýärler. Ine, käbirleri diýýär, daşynda bolup siz ýöne gygyrýaňyz, gahryman bolýaňyz. Biz içinde aýdyp bilmesek, biz nirede aýtmaly? Başga planetada aýtmalymy? Aýdyňaly. Içinde bize mümkinçilik bermeseler, partiýa açmana bermeseler, Biz içinde adamlar bilen işläp bilmesek, biz daşynda etmeli bolýas-da. Diňe biz däl, hemme döwletler, hemme halklar şeýtmeli bolýarlar. Başga alaç ýok. Içinde bir mümkinçilik berdigi, ýagny kanun esasynda, biz bulary ýeňýäs. Legalno ýeňýäs. Bize legalno ýol berenoklar. Şonuň üçin Türkmenistanda bir sany azat partiýa ýok. Hiç bir jemgyýet guramasy ýok. Bularyň hemme jemgyýet guramasy azat partiýasyny prezident belleýär-ow, üns beriň. Azat jemgyýet guramalaryny prezident belleýär. Prezident tassyklaýar. Gülkünç dälmi ol? Klon partiýalar. Gülkünç. Ine, ynanmarsyňyz, Serdar Berdimuhamedowyň arkasynda partiýa ýok. Näme prezidentde geldi? Özi çykdy, ýakoby halk muny goldady, bulam aldy. Halk goldar ýaly bir welaýata baryp gördümi? Etraba baryp gördümi? Oň mümkinçilikleri bar-da, bizde ýok şo mümkinçilikler. Oň mümkinçilikleri bar. Biz saýlawlar geçirdik. Gije-gündiz programmalarymyzy aýtdyk, bir aýlap. Näçe adam bize ses berdi? Oňa ses berenem ýok. Hiç ýere gidenogam. Muň programmasam belli däl. Aliýewiň programmasyny alyp, türkmençä geçirip, azajyk düzedip, şony görkezdiler. Şundan Serdar Berdimuhamedow hä interwýu aljak bolsaň, siziň programmaňyz 2026-njy ýylda näme planyňyz bar we näme gazandyňyz eýýäm bir aýda diýseň, duran ýeri. Bilenok. Maksady ýok. Plany ýok. Onsoň şular ýaly adam bolsa, maksatsyz, plansyz bolsa, siz nämä garaşýaňyz? Nämä Türkmenistanyň düzelmegi? Obýekt açylýar, çäreçiler pul ogurlamak üçin. Boldy. Ol şol her obýekt açylanda üns beriň. Şoň möçberi, ýaňky obýektiň möçberi görkezilenok. Şol ogurlanan pullar siziň pullaryňyz şol. Her obýekt açanda şo ýerde siziň pulluňyz ogurlady. Şo ýerde 50 prosent gitdi. Gapdala gitdi. Serdar Gurbanly Berdimuhamedow. Şoň üçin ol çäre edeni bilenem bize ondan haýyr ýok. Olar pul ogurlaýar. Bize-de bütin dünýä çäre görkezýär, ine, biz Türkmenistany ösdürýäs diýip. Nämesi ösdi? Ýollar ýok. Obalar batgyda. Obalarda bolnisalar, mekdepler, ýaňky ýöriteleşdiren klublar sportiwnyý, adamlara kömek edilýän poliklinikalar ýog-a. Bular üçin welaýatlar ýog-a. Arkadag şäherinden başga zat ýog-a. Hatda Arkadag şäherinde-de ýok-laý. Ine şonuň üçin bizde ne hünärmentler galdy, ne kadrlar bar. Nädip sen kadrsyz, hünärmensiz Türkmenistany ösdürjek? Aýdany. Elementarno. Seň konwertasiýaň ýok, hünärmentleriň ýok, kadrlaryň ýok, puluň ýok, Türkmenistanyň prezidentiniň programmasy ýok. Sen nähili Türkmenistany ösdürjek? Aýdyňam maňa. Nähili ýol ine asuda asmanymyz, owadan prezidentimiz şo sözden başga zat ýoga how. Nähili ösdüreli? Aýdyň hany. Ýazyň kommentariýada. Eger mümkin siz bilýäňiz Serdar Berdimuhamedowyň programmasyny. Ýazyň kommentariýada. Murada ýaňky zat üçin ýene men bir zat aýdaýyn şu aýdan zatlaryň üstüne-de goşmak. Daşary ýurtda etýän işiň peýdasy ýok falan ýok diýenleri aýtjak bolýan-da. Watandaşlar bir haçanam bir ýurduň içinde bir diktator döwlet bolsa, hemme ýoly bilen halky gorkuzyp saklasa, hatda biri-biri bilen gepleşmäne gorksa, şo ýurduň içinde onsoň sen sesiňi çykarmak örän gyn bolýar. Ýöne daşary ýurtdakylar sesini çykaryp başlasalar, içerdäkiler-de ýeke däligini bilip, olar-da ýuwaş-ýuwaşdan sesini çykaryp başlaýar. Iminne şu maksat bilenem biz bäş-alty ýyl mundan öňçä şu zady başladyk. Şol üçinem ýurduň içindäkiler-de dil açyp başladylar. Indi biziň hereketimiz şeýle bir derejä ýetdi, indi hökümetiň içindäki işleýän adamlar, biz ýagny balansy üýtgetdik, hökümetiň içindäki işleýän kadrowoý KNB-siniň ofiserleri halka diýýär, köçä çykyň diýýär. Hä Azatlyk radiosynda biz düýn görkezdigem, aýtdygam, Azatlyk radiosynda bar görjek bolsaňyz. Gözde, ýagny ol ýok diýerli, peýdasy ýok diýerli, indi gözüňiz bilen görüp otyňyz. Gözüňiz bilen görüp otyňyz nähili üýtgeşikleri getirdik. Indi eger şuň şunýanak täsiri ýok bolsa, Berdimuhamet Elinden gelenini edip biziň aktiwistlerimiz zor bilen bikanun ýollar bilen jenaýata baş goşup Türkiýeden öýlerine alyp gitdiler. Näme üçin? Znaç şonýanak bir täsiri bar Berdimuhamet ýatybilenok. Türkiýäň banditleriniň üsti bilen etjek boldy, Türkiýäň polisiýalarynyň üsti bilen etjek boldy. Her ýol bilen şu öňe çykan adamlar alyp, ýagny bir sany aktiwistiň gymmaty şeýle ki, Berdimuhamet gije ýatybilenok. Biz şuny ýurduň içine saldyk indi. Onsoň nähili siziň diliňiz barýa, daşary ýurtdakylaň çykyşlary peýdasy ýok diýip. Indi eger ýurduň içindäkiler indi çykyş etse, biz şolaň sesleri. Ähä Iranlary görüň. Iranda halk galdy. 3 million iranly daşary ýurtda gije-gündiz düýnem bardy mitingde. Düýnem. Diňe şu Torontoň içinde 250 müň adam mitinge geldi. Men hemmesini goýdum. A nähili täsiri ýok. Bütin döwletler, şulaň hereketi Ýewropa döwleti Iran bilen arasyny kesmäge getirdi. Kanadaň döwleti eýýäm aýtdy. Ta Iranyň hökümeti çalyşýança biz indi diplomatik aragatnaşygy şolar bilen kesýäk diýdi. Görýäňmi nähili täsir. Şol üçin daşary ýurtdakylar näçe aktiw bolsa eçerdäkiler-de şonça aktiw bolýar. Eçerde näçe aktiw bolsa näçe etse daşardakylar ýene aktiw bolup gatnaşýarlar şoňa. Biri-birine gös-göni bagly zatlar. Dogry diýýäň. Muhammet aga, indi biziň esasy temamyza geli, Ukraina boýunça. Ine, hormatly ildeşler, siz bilýäňiz, 24-nji fewralda 2022-nji ýylda Russiýa hemme halkara kanunlary bozup, hemme zatlary bozup, oňa çenli Alty aýlap, dokuz aýlap ýok-ow, men Ukrainany çözjek. Kim aýdypdyr? Ýöne ýalan aýdýaňyz diýip, 200 müň ýaňky goşuny Ukrainanyň granisasyna getirip, şo ýerde ýaňky türgenleşik geçirip, taýýarlyk gördi. Onsoň günüň bir güni, 24-nji fewralda 2022-nji ýylda gönden-göni Ukraina girip, bir günde ýaňky Kiýewi üç günde aljak boldy. Kiýewiň ýanyna golaýladam. Ýöne ýaňky Ukraina halky hiç olara garaşman, ynanmarsyňyz men yzarlap durdum-da, Zelenskiý hatda skladlardaky ýaraglary halka paýlap başlady. Uçotsyz zatsyz ine alyň, biz agressorlara garşy göreşmeli. Hemmämiz. Halk bolup özem gaçmadam oturdy şo ýerde ýaňky bombalaryň aşagynda spesnazlar gelip muny aljak boldy şonda-da gorkman oturyp soňuna çenli durdy we ine dört ýylda şol adamlary ýaňky öz Rossiýaň granisasyna çenli kowlap şo şo tarapa getirdi. Rossiýa dört ýylda oň alan territoriýasynyň Ukrainaň men ýalňyşmasam on prosentine ýetenok. Gaty az territoriýasyny alyp bildi. Käbir käbir ýerlerde yza çekilýär, ýene öňe gidýär, yza çekilýär, ýöne günde 1000 adam ýitirýär. Aýda 30 müň adam ýitirýär. Rossiýanyň halky köp bolansoň, ine häzir ýitiren adamlary, ýagny ölen, maýyp, weýran bolan adamlary bir ýarym milliondan geçip 2 milliona ýakynlaşdy. Ýani şol ýaly ýitgiler etdi. Elbetde Ukrainanyň ýitgisi köp. Ýöne Ukrainanyň ýitgisi ýaňky Rossiýanyň ýitgisinden üçden bir bölegi az. Sebäbi oboronada durmak aňsat düşýär we Ukrainanyň eden zady ol Sowet Soýuzynda öz tehnologiçeskiý bazasy bardy. Ýagny şo ýerde inženerler, tehnologlar, bir topar ýagny industrial ösen bolansoň şo döwlet Rossiýa gidip bir topar ýagny zawod fabrikleri, gidrostansiýalary köp zatlar gurýardylar şolar. Şonuň üçin olaryň tehniçeskiý personallary ýagny güýçli bolansoň gaty çalt ýagdaýda bular özleri dron edip başlady. Dron bilen täze urşuň täze görnüşini döretdiler we häzir Rossiýany ýagny Ol Afrikada ýörite safari diýip ýaňky haýwanlary kowlap atýarlar-a maşynly. Şol ýaly dronly soldatlary kowlap atyp başladylar. Dronlar ýaňky ýörite dron goşunlaryny döretdiler. Gaty ösdi şul uruşda. Şu günki günde dünýäde iň uly tejribeli goşun Ukraina goşuny. Rossiýa şoňa ýetirenok. Rossiýa utulýar. Ýagny Rossiýa ýerlerde utulýar. Ony diňe raketa bilen ýaňky ýadernyý bomba strategiçeskiý ýaňky ýadernyý bomba bilen alybilmese alybilenok Ukrainany. Indi. Russiýa utulyp başlady. Indi ýaňky yza gaýdyp başlady. Sebäbi sanksiýalar, ykdysadyýeti çöküp başlady. Adamyň nägilikleri köpeldi, işsizlik köpeldi, zawod, fabrikler ýapylýar, kiçi kärhanalar ýapylýar. Indi, mysal üçin, ýagy öndürmek içinde gymmat düşýär daşyndan alyp gelenden. Şol ýaly içiniň krizisi gidip başlady. Şu gidişine gitse ýylyň soňuna katastrofa bolýar. Finansowy katastrofa. Putin şony bilip urşy durzup bilenok. Urşy duruzdygy ondan sorarlar. Biz bir milliona golaý adam ýitirdik, diri, bir milliona golaý maýyplar bar. Näme gazandyk? Näme gazandyk? Näme üçin şu urşy başladyk? Başladyň diýip ondan jogap sorarlar. Şonuň üçin ol indi yza gaýdybilenok. Üns beriň, dört ýyldan geçdi urşuň möhledi. Hatda Beýik Watançylyk urşy 41 41-nji ýylda 22-nji iýunda başlap, dört ýyla ýetmedi. Şol ýaly Ukraina Russiýany ýerine goýdy. Bolmasa Russiýa hemme öňki sowet döwletlerine öz koloniýasy hökmünde seredýärdi. Üns berdiňizmi Solowýowyň aýdan zadyny? Merkezi Aziýa biz sypdyrmaly däl, biz gerek bolsa täze SWO açmaly, almaly yzyna diýip. Ine şoň üçin Raşid Meredowyň üstünde, Lawrow Raşid Meredowyň üstünde türkmen hökümetini kontrol edýär. Ol gowşak, bagyşlaň gulak Serdar Berdimuhamedow hiç zat edibilenok. Olardan suratyny görse gorkýar. Lawrowyň dagy suratyny görke, jaň edäýse dagy derläp başlaýar. Bize uraýan prezident gerekkä. Şoň üçin garaşsyzlyk, bitaraplyk bu bir sözler, yzynda boş zatlar. Gurbangulyň milli lider bolşy ýaly şo sözler yzy boş şoň. Rossiýaň biz astynda. Biz çykmaly şondan. Häzir ine Gurbanguly Berdimuhamedow hojaýyn gözleýär. Bilýär oglunyň hiç zada başarmaýandygyny, oglunyň öňe syýasata seredip bilmeýänini. Indi şul öňe seredýän syýasatçy hökmünde Rossiýanyň syrtyndan çykyp, ýaňky nemäň Trampyň syrtyna girjek bolýar. Erdoganyňka girip gördi, bolmady. Hytaýyňka girip gördi, bolmady. Indi bir ýere sokuljak bolýar-da, sebäbi özi özbaşdak, garaşsyz syýasatlaryny alyp baryp bilenoklar. Bular syýasatçam däl. Syýasat et gören ýeri däl. Interwýu beribilenoklar-ow, prosta bir žurnalist bilen gürleşip, pikir alyşyp, öz pikirini aýdyp, öz milli liderlik ideýalaryny aýtmana muň ýaňky sözleri ýok. Muň ýat tutan sözlerini ýat tutýar, tirýek bilen. Ona gelip bir aýdýa aýdýa, 30 minutdan yzyndan ministr gelip sorasa, ýa şul dogry aýtdyňyz, şuny şuny nähili etmeli bir düşündirseňiz, bar ýok bolsa ne men eýýäm ýadymdan çykardym diýýär. Üns berýäňizmi? Yzygider üns berýäňizmi? Ine şoň üçin biziň aýdýan zatlarymyz dogry. Sebäbi netije ýok. Şu netije bolmaýandan biz aýdyp durus. Detallap aýdyp durus. Şu zatlar netijesizlige getirýär. Getirdem. Muň yzam diňe şular ýaly zat bolar. Häzir hiç kim Türkmenistana pul berenok. Eýýäm üç gezek krug boýunça üç gezek eýýäm karz aldy. Katar, Dubaý, Singapur, Ýaponiýa, Erdogan, Bir topar Hytaýdan, bir topar döwletlerden pul aldy. Indi muň puly ýok. Ýewrobankdan, ine Ýewraziýask bankdan 22 milliarddan gowrak aldy. Indi puly ýok muň. Häzir döwleti saklamana puly ýok. Gazyny eksport edip bilenok. Amerika bekledi. Eýranda satma, daşyna çykarma diýip bekledi. Indi oktýabrda Putin gelip şuň hemme gazyny almaly. Göni Putiniň aşagyna girip gitmeli şuny. Şoňa resmi sapara garyşyp durlar. Başga alaç ýok. Gurbanguly pul çözülmedi, indi Serdaryň gezegi. Serdar indi Ýewropa gidip, ýaňky Brusselden pul sorar. Näme diýseň gol çekeýin, ýaňky pul bize gerek. Biz bolmasa döwlet hökmünde ýykylýas diýip. Ine Türkmenistanyň hakyky bankrotçylyk ýagdaýy. Şoň üçin pullaryňyz bolsa hökümediň şoduna goýaýmaň. Siziň şod pullaryňyzy alyp manada geçirip eliňize üç ýarymdan bererler. Hiç hili puluňyzy saklamaň şotlarynda. Bankrota düşersiňiz Türkmenistan hökümedi ýaly. Muhammet aga, şol Ukraina urşy boýunça sizem bir kommentariý berseňiz. Mende Myrat aga şu Putiniň Ukraina çozmagy, ondan soň Covid, onsoň oň yz ýanyndan neme Iranyň puly bilen Hamasyň Yzraýyla çozmagy meň pikirim boýunça dünýäde bir täze sahypany açdy. Dünýä jemgyýetçiligini bir näçe sany problema serýozny oýlanyşmaga pikir etdi. Dünýäde bir topar döwletli bar, dünýäň kanunyny äsgermäni eden-etdiligini edip ýör. Şolaň garşysyna-da göreşmäge hiç hili mehanizm ýok. Sebäbi olar biz praw oýnaýarlar, ellerinde güýç bar, şantaž etýärler, Hiç kime gulak asanaklar, belýän sözlerine hiç kim ynanyp bilenak. Geçirilmedik saýlawlary geçirdik diýip potwerždat etýärler özleri. Şol üçin hem Ýewropa döwletleri, Amerika şolaň içindäki düzülen düzgün ýa ýolbaşçylary hiç hili ukyby ýok şolaň garşysyna göreşmäge. Şoňa göz ýetirdiler. Sowet Soýuzy dargandan soň, 91-nji ýyldan soň Ýewropa döwletleriniň ýolbaşçylary ne bir edermen, ne bir akylly, ne olarda motiwasiýa bar ýüze çykýan problemalary serýozny çözmäne. Hem dünýädäki bar mehanizm, ýagny onuň strukturasynyň işleýişi doly neeffektiwligini şunýanak ýüze çykan problemalary çözüp bilmeýänligini görkezdi. Şoňa-da dünýä ünsüni çekdi. Putin özi onuň içinde prawa na wetosy bar, prawa na wetosy bar. Islendik problemany şu tap özi hiç döwletden soraman onuň içinde rasmatrýesini äkidip, şu taýda dünýädäki bar düzgünler bilen şony çözübilýär. Ýöne şoňa-da etmäni Ukrainaň üstüne hemme ýere gygyrybam men çozjekkä diýip üstüne çozdy. Öň Gruziýa çozdy. Soň Krymany aldy. Soň Ukrainaň üstüne çozdy. Dünýä hiç zat edip bilenok. Ýagny ne hökümet ýolbaşçylary ukyply şoň garşysynda durmana, ne dünýädäki mehanizmler, 143 sany döwlet Orsýeti agresor bilýär, ýene-de hiç zat edip bilenoklar. Şol üçin biz şu meseleleri çözmek üçin üçünji jahan urşy başlady. Jahan urşy diýeni näme? Bar düzgünle, bar ýurt dünýäň ýüzündäki çykýan problemany kanun esasynda çözübilmese, anarhiýa bolýar. Bu şu anarhiýa şu wagtlam bar. Indi şony çözmek prosesi başlady. Şol üçin bir toparly aýtýar, asuda asmany, häzir asuda asman diýen zat manasy ýok. Häzir üçünji jahan urşy. Hemme kişi urşa taýyn bolmaly. Şol üçin Ýewropada hemme ýerde häzir bunkerleri gazyp otyrlar. Ýadrny atakadan bunkerleri gazyp otyrlar. Üç aýlap öýlerinde azyklary taýynlap goýup otyrlar ýewropalylar. Şol üçin eger parahatçylyk isleýän bolsaň, şu günki gün pozisiýaň belli bolmaly. Kimiň tarapynda durmaly. Putin Iran ýanak diktatorlaryň tarapynda durmalymy, dünýäň kanunyny äsgermeýän, ýa-da özlerini gorap duran, dünýäň düzgünlerini tasa getirjek bolýan döwletleriň tarapynda durmaly. Şu pozisiýany belli etmeseň, ä, sen jenaýatkarlaryň tarapynda durdugyň. Şo sebäpden häzirki ýagdaý dünýäň ýüzünde täze düzgüne giriş prosesi. Öňki dünýä howp salýan problemalary aradan aýyrmak prosesi. Şol üçin hem Putin indi häzirki dünýäde hiç hili orny ýok. Şo sebäpden dört ýyla çenlinem Putin şonýanak güýji bilen hiç zat edibilmedi. Geçen hepde Ukraina 300 kwadrat kilometr kwadrat Orsýetiň alan territoriýasyny ýene-de yzyna aldy. Ýagny indi durdy. Uruş durdy. Hiç zat edip bilenok. Putiniň indi ne moralny, ne materialny, ne woýenny güýji bar, öňe gitsin. Çözübem bilenok, tä ertirki gün halkynyň öňünde jogap bermeli. Şol üçin Putiniň epohasy indi dünýäde gutardy. Bu gün ertide Ir Iranyň problemasy çözülýär. Hökmän birigün hä iň soňky Irana berlen srok. Şondan soň o e, nemede e, Latin Amerikada şu wagtlam güýçli dünýäň ýüzünde hiç kim şolaň garşysynda göreşip bilmedik narkomafiýaň garşysynda göreş başlandy. Şu gün. Meksikanyň içini doly mafiýany gollaýan adamlar şäherleri oda çekip ýörler. Ä şu adamzadyň öňünde duran bir problema. Narkomafiýaly döwletleri dolandyrýarlar. Şu güne çenli şolara gözlerini ýumup geldiler. Indi şolaň garşyna göreşmeli. Şolary aýyrmaly täzeki dünýäden. Şoňa garşy-da göreş eýýäm dowam edip otyr. Indiki häzirki döwürde diktatorlaň orny ýok watandaşlar şuňa berk ýadyňyzda salyň. Häzirki göreşiň seli dünýäde täze düzgüne girdip açyklyk anyklyk dünýäň nemelerine düzgünlerine hormat goýýan döwletle galybilýär. Po prawilam oýnap bilýän döwletle galýar. Ýurtlar açyk bolmaly. Korrupsiýa garşy göreşmeli. Adam hukuklary deklarasiýasyna hormat goýmaly döwletler. Eger şony, şoňa mehanizm tapyp bilmese dünýä, dünýä ýene-de bu uruşda ýeňmedigi, ýene-de problemaň galdygy. Şol üçin hem biz türkmenistanlylar indi şu günki gün biz parahatçylygy üpjün edibilmeýäk. Eger biz uruş eşigine giýmesek, eger biz öz ýurdumyzy gorap bilmesek, öz ýurdumyzyň içindäki problemany özümiz çözüp bilmesek, bize derek başgalar çözjek bolar. Şol üçin hem şu günki gün şu meseläni doly düýpli düşünip, Şu günki gün biz şu haramzadalardan dynmaly. Ertir giç bolýar. Şo sebäpden hem biz bütin watandaşlarymyza aýtýarys. Şu Remezan aýynda her gün tarawa gatnaň, her bäşinji gün metjitlere baryň. Näçe köp şo tak barybilseňiz, şonça hökümetiň içindäkiler halkyň hereketine, halk şu meseläni çözjek bolup hereket etýänine ynanýarlar. We şonda-da ola şolarda ynam döredip bilsek, ola-da öz içinden öz meselelerini çözerler. Kimiň tarafynda durmaly? Haramzada Berdimuhamediňmi ýa-da halkyň tarafynda? Biz şolara kömek etýäk, aýgytly ädimlerini atmaga. Ikinji, Berdimuhamet gije-gündiz ýatyp bilenok. Eger biz näçe köp barsak şo tak gelýän adamlar-da ruhlanýar. Sebäbi şu gün kim şo tak gelse, görýän adamyň näme üçin gelýäni belli, sebäbi ýurdunda syýasy üýtgeşikligi isleýän adamlar barýar. Häzirki Bar ýagdaýy kabul etmeýän adamlar barýar. Olar bir-birini tapýar, bir-biri bilen gepleşýärler. Şol üçin olar-da ruhlanýarlar. We o tarapdanam Berdimuhamet şulary görüp gije ýatybilmeýär. Bir aýyň içinde biz yzygiderli şu hereketi dowam etdirsek, şularyň özleri mejbury ýagdaýda gaçyp gitmeli bolýar. Iň soňunda-da bir halk hereketi bilen biz parahatçylykly ýurduň içinde syýasy üýtgeşiklik geçireris. Boldy Myrat aga. Dogry aýdýaň. Hormatly ildeşler, ine biz häzir hem TikTokda ýaňky efir alyp barýas. TikTokda ýaňyja 60 adam bardy, 44-e düşdi. Men kiçijik kommentariýalary okap bereýin. Garamaýaklar oýunjakmy golf? Kim oýnajak ony diýýär-dä. Golfy kim oýnajak? Garamaýaklar oýnajakmy ýa ýokmy diýýär. Ine indiki kommentariýany okap bereýin. Agşam pahtadan gelensoňyzam golf oýnasaňyz oýnarys, urra diýýärler. Sport mekdepler guruldy, köşk ýaly hiç kim girip bilenok diýýär. Sekizinji martda 60 manat paýlajak paýlajakmyş. Ine şu barada-da bir aýdyp geçjek bolýan men. 60 manat 3 dollar bolýar-da. 3 dollar bir bu gülkünç zat. Hawa, hiç ýok zatdan bir 60 manat olam gowy. Ýöne minimum 600 manat bermeli. Ýaňky gyz maşgala. 3 dollara näme alyp bilýär o gyz maşgala? Ýa gyz maşgalaň çykdajysy erkek adamdan köp bolýar. Şonuň üçin aýallarymyz biziň aýal maşgalalarymyz biziň Iň bir biziň sylaýan zatlarymyz, hormat goýýan zatlarymyz. Biz hormat goýmasak başga hormat goýjak ýok. Şonuň üçin biz olara hormat goýmaly. Minimum 600 manat bolmaly. Başarsa 1200, 1500 manat bermeli sekizinji marta. Ýöne hökümediň hökman bermeli diýen zat ýok, ýöne bir berýämiň 3 dollar ol hiç zat. Muhammet aga. 3 dollar bolanda, eger-de aýlyk 100 dollar bolsa, şul. hökümet sowgat berende minimum bir aýlyk puluny berýär-de, 1500, 2000 manat berýär-de. Minimum. 3 dollar bolanda sen 100 dollaryň bir 3 prosentini, ýagny aýlyk alýan, bir aýlyk alýan aýlygyň 3 prosentini berýäň-de. Ol bir gülkünç, gynansagam. Şonuň üçin Aýdyň, aýdyň. Myrat aga, şu pul bermeklik aýallara şul bütin dünýä aýallar güni üçin bar-a, şuň özi aýallary kiçeltmeklik. Özi kiçeltmeklik şu. Ýöne Türkmenistanyň içinde garyp halka hawa birnäçe pul berseň kömek, ýöne aýallaň şahsyýetini kiçeltmeklik şu. Har etmeklik şu. Bu gün näme üçin bellenilýär? Aýallaň meselesine döwletleň ünsüni çekmek üçin. Şolaň meselesini çözmeli. Hemme ýerde aýallaň problemasyny gürrüň etmeli. Türkiýede ola aýallarymyz gezip ýör, eji çagalar, dogulan çagalaryny görüp bilmän otyrlar. Türkiýede ola çagalar dokumentsiz aýallary zorlap ýörler. Mafiozlar şolaň organlaryny satyp öldürip organlaryny satyp ýörler. Näçe müň sany türkmen gyzy nirdeligi belli däl şu günki gün. Türkiýede öldürilip organlaryny satypdyrlar. Hemmesi şulaň habarlary bar. Watandaşlar Türkmenistanda aýallara aýallara prawa berenaklar. Ähä gürrüň şulaň üstünde etmeli. Aýallar şu gün bir wideo nemejik bar. Bir wideo bar neme goýupdyrlar. Bir bir gyzjagaz görkezip oty, ola bir gyzy iki sany oglan urup oty diýýär. Urup ýenjip ol agzyndan urdy, ähä saçyndan çekip maşynyň yzyna saldylar diýip gygyryp oty. Ähä goramalylar. Şu aýallaň meselesine üns çekmeli. Domaşnyý nasiliýe, obşestwada şolaň kemsitmekleri, iş ýerlerinde şolar bar-a, işe alanlarynda başlyk bilen ýatyp durmaly. Ähä şulara üns çekmeli. Şolar garranda nähili ýaşaýarlar, pensiýalerine ünsüni çekmeli. A bu haramzada üç dollar berdim diýip-de onsoň hawa özüne abraýam gazanjak bolýar gury ýerde. Olar kiçeltýärler. Bütin mekdepde nemeleri, çagalary barlap ýörler, gyzlaryny barlaýarlyk diýýär. Utanman. Ondan gaýtam zloutreplýa etýärler, polisiýalar, nemeleň işgärleri, zorlaýarlar gyzlary. A bu haramzadalar o zatlaň hemmesini basyryp, ähä men pul berdim diýip prikaz bilen pul berenmişjik bolýar. Bar ony aýal doganyňa ber haramzada. Dogry diýýäň. Birinji bilen biz biziň aýal maşgalalarymyzyň haklaryny ulaltmaly. Sebäbi şonuň haklary bozulýar. Sen şo haklaryny ýaňky dogry derejede saklap bilseň konstitusiýanyň esasynda, konstitusiýanyň ýaňky görkezýän derejesinde saklap bilseň, onda aýal maşgalalarymyza kömek gerekkä. Olar biznes açar, maşyn sürer, ýagny öz günlerini gül ýaly görýär. Ýöne şo zatlar bolmansoň, öý zorlugy köp, gaty köp. Daşary ýurtda biziň aýal maşgalalarymyz gaty kösenýär. Olar kemsinýär şu ýerde. Olar bilen ýaňky hemme zat edýärler. Gynansagam. Ol mejbur ýagdaýda bolýar. Sebäbi olar ýaňky beýleki nämä erkeklere görände has gowşak. Şonuň üçin olaryň haklary ýok daşary ýurtda-da. Içinde-de haklary ýok, daşary ýurtda-da. Şonuň üçin olar günlerini zordan görýärler. Gynansagam ine şu zatlary düzetseň şol üç dollar bereniňden köp bolýar şo zatlar. Şonuň üçin biz birinji bilen haklaryny düzetmeli. Eger-de hökümediň puly köp bolsa, elbetde kömegem etmeli. Elbetde, ýöne birinji bilen olaryň gündeki duş gelýän Ýok, adresini edibermeli ony etjek bolsalar, adres. Problemalaryny çözmeli. Ine Muhammet aga, indi men dowam edeýin şu ýerde, ýaňky TikTokdaky ýazylýan zatlar. Näçe ýigit gyzlarymyzy gynak geldi diýýär ýegenler. Ýegenler kän gyzymyzy namysyna degdi diýýär. Olam olam kim? Gurbanguly Berdimuhamedowyň dogan garyndaşlary. Serdar Berdimuhamedowyň. Hiç kelläňize geljekmi? Ýolbaşçy ýaňky döwleti saklap duran, konstitusiýany men ýöretjek, arkasynda durjak, men garanty diýip ýören adamlaryň dogan garyndaşlary halkymyzy zaýalaýar. Gül ýaly ýurdumyz bar, gorkup oturalyň köpräk diýip biri ýazýar. Hudaýa şükür diýýär. Berdiçkalaryň soňky pokoleniýasynyň Serikden soň Kerimguly geçýär diýýärler dogrumyka diýip aýdýar. Eger hiç zat etmesek gaty dogry. Jemal Saparowyň algysynam daşary çykyp soraýalar. Algysyny sorap bilenok içerde. Ýagny Jemal Saparowaň bergisini ýagny bermeli pullaryny içinde gürläbilenoklar daşary çykyp ýakyp gürlýärler. Elbetde ýöne bular ýaly tempde berdişkalara kyn düşäýmese prezidentlik posty saklamak. Olar kyn düşmez egerde biz hereket etmesek. Biz hereket etsek olar kyn düşer elbetde. Bu ýaşuly hem ýadapdyr Rossiýa ýer satmaly urşy utmak üçin. Satar emma kimi bellisi ýok. Tak bäş werin birini bermeli. Halky daşary ýurtlara goýberseler hiç hili gaz satmak geregi däl. Diki diki halk şeýle hem ýurt daşynda. Biziň obalarymyzy hytaý algylamy almak üçin eýläp asfalt çekäýmeseler hökümetden derek bolasy ýok. Hökümetden sosial mediada şo sekizinji martda 60 manada dabaraly ýagdaýda beriler diýdi. Ine şu ýaly ýaňky tik tokda habarlar geldi. Muhammet aga efirden ýitdi ýöne efirde bar ýöne wideosy görünenok. Indi jemlesek ine Rossiýa Ukraina agressiýa edende bütin dünýäň howpsuzlyk arhitekturasy bar. Ine şony bozdy. Deňagramlygyny bozdy. Şondan dünýäde bir topar uruşlar gidip başlady. Indi ýaňky kanun we kanun güýçliňki, hakam güýçliňki diýip şol netijä bir gysga periodda gelindi. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan ýene-de arhitektura bezopasnosti gurulýar. Şonuň üçin häzir hemme ýerde, ýagny döwletleriň arasynda uly bir gidişik gidýär. Käbir gidişik güýç bilen ýa gidişik ulanylýar. Güýç ulanylýar şol gidişikde. Ýöne şu zatlaryň hemmesi durnuklygy ýa durnuklyga getirmegine ýa uly döwletler, Amerika ýaly döwletler şoň üstünde işleýär. Ýöne şoň üçin Eýrana çözýär, Russiýany ýerine goýýar, Ukraina kömek edýär Ýewropa durnuklygy ýene saklamak üçin. Durnuklyk geler. Oň gürrüňi ýok. Ýöne bir topar döwletler pytrar ýa-da ýaňky sistemasy çalşar, içiniň sistemasyny, ýaňky içiniň diktator sistemasy beýleki sistema geçer, men bilemok haýsy sistema. Mundan kyn sistema, agyr sistema ýa mundan gowy sistema, ol halka bagly. Halk öz ornuny eline alsa, onda gowy sistema geçer. Halk gyrada ýaňky amerikanskiý nablýudatel ýaly gyrada garakçy bolup dursa, onda Ol başga bir sistema geçer, täze bir diktatura emele geler. Täze diktatura emele gelende olar halky alýar, dünýäni alýar. Kiçijik reformalar edýär, kosmetiçeskiý we ýuwaş-ýuwaşdan hemme zatlary dogan-garyndaşyny goýup, baglap, eline alansoň göni diktatura geçip gidýärler. Ine şondan biz seresap bolmaly, şoňa geçmeli däl. Şonuň üçin biz çalyşmalary nähili geçirmeli? Şul ataly-ogully arest edenimizde biz açyk saýlawlary yglan etmeli. Açyk saýlawda kim utsa şol utsun. Duşmanymyz utsun. Aýrarys nädogry utsa. Ýöne şol utan adam halk saýlamaly. Ine Trampy halk saýladymy? Trampyň möhleti dolynça ol hereket eder. Dogry nädogry hereket eder. Eger nädogry hereket etse halky çykyp ony aýyrar, impiçment eder. Eger dogry hereket etse onda muny goýarlar srogy geçinçe. Indiki sroga muny bellärlermi bellemez ol halka bagly. Halk ony ýaňky çözmeli. Şonuň üçin haçanda halk çözse onda dogrurak bolýar. Şonuň üçin biz şu mümkinçiliklerimizi ýitirmeli däl. Şu güne çenli biz ses beremzok. Saýlawlara gatnaşmadyk. Döwlete seredende prezidenti görenimizde ýaňky döwlet diýip pikir etdik. Ýok, ol çinownik, wagtlaýynça bize hyzmat etmek üçin çinownik. Ine sen barýaňa nämä, dom prawleniýa, dom prawleniýanyň başlygy bar. Hakyna tutulan adam. Ine prezidentem şeýle. Hakyna tutulan adam wagtlaýynça. Ol özi baryp hemmeler ýaňky bloknot alyp ýere seredip durmaly däl, ol masgaraçylyk. Şol adamlardan sähel tapawudy bar, oň posty azjyk ýokarrak, başga tapawudy ýok şol adamlardan. Kabinet ministriň orunbasarlary ýaňky kabinet ministriň başlygy ýaly. Kabinet ministriň başlygy ýok ýerinde şolar alyp barýar işi. Olar durup ýaňky derläp, bloknoda ýazyp Arkadag şöhrat diýip gygyrmaly däl. Olar gaýtyp Arkadagyň baran ýerine barmaly däl olar. Arkadag degişli ýeri ýok. Olar kabinet ministr. Arkadag gelende o maslahatçy, prezidentiň ýanyna maslahat bermäne gelýär. Ol bir hökümete degişli däl adam. Maslahatçy, maslahatçylaryň ýolbaşçysy. Ine şol Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy. Onuň hiç hili roly ýok resmi taýdan ýaňky resmi zatlara goşular ýaly. Bu bolsa ogly prezident bolansoň baran ýerinde kabinet ministri çagyrýar, oňa görkezme berýär, muňa görkezme berýär. Bikanun, düýbünden bikanun. Şu zatlara üns bermeli hökümetimiz. Biziň waýennylarymyza, MHM, polis organlara ýüzlenýän. Türkmenistanda günde kanunlar bozulýar. Onam Gurbanguly bilen Serdar bozýar. Gurbanguly gidip maşyna münüp ýygnaklar geçirýär. Resmi taýdan gidip başga döwletlerde ýaňky duşuşyklar geçirýär. Bikanun. Şuňam jogapkärçiligi bar. Siz tutmaly şony. Gurbangulyny günde edýän kezzaplygy üçin günde tutup bir ömürlik basyp bolýar şuny. Şol ýaly kezzap. Siz bolsa oňa gulluk edýäňiz. Şu gezek juma namazyna adamlar çykanda, şu gezek biz Ramazan namaz baýram namazyna çykanymyzda böwet bolup duraýmaň-ow. Siziň geljegiňiz, ine şoňky soňky şans. Siz geljegiňizi ýöne kanalizasiýa sokarsyňyz. Çagalaryň geljegini kanalizasiýa sokarsyňyz. Şonuň üçin MHM, polis, waýennylar, sudlar, prokuratura ýüzlenýän. Geljegiňizi edil poha sokarsyňyz siz. Şu gezek böwet bolup dursaňyz. Gyra çekiliň. Halka ýol beriň, halk özi çözýär. Köçede zorlar, gulagyndan tutar, köşge äkiler, bütin dünýä görkezer. Ýöne halk aryny alar, bir, ikinjäm halk görkezer bütin dünýä türkmen ýöne adam däl, türkmen gahrymanlar diýip görkezer. Siz halkyň gözüniň oduny aldyňyz. Ony Nyýazow alanok. Ony Gurbanguly alanok. Size aýdýar bir kiçijik medal üçin, gerekmejek medal üçin. O medallar hemmesi minus bolup, anulýasiýa bolup gidýär. Anulýasiýa. Medal alanlaryň hemmesi türmede ýatyr. Hawa, medaly alanlar türmede ýatyr, dogry. Hemmesi türmede, hemmesi. Birini aýt köçede gezip ýörenini. Hawa. Türmede-de gaty erbet ýagdaýda ölýärler. Aýallarynam iznasilować etýärler. Olar bir özlerinem iznasilować edýärler. Ine şo ýerde ýönekeý ofiserler diýýär, men seni bärik getirmedim. Gelmeli däl ekeniň diýýärler. Şo ýerde zorlaýarlaram, urýarlaram. Şonuň üçin şu zatlar bolmaly däl. Asly siz hyzmat edeniňizde hökümede, döwlede, halkyňyza sizi gahrymanlarça Adamlar hormat goýmaly. Size köçelerde hormat goýmaly. Siziň aýlaryňyz dostoýny bolmaly. Bir ýarym, üç ýarym müň dollar bolmaly. Siz mejbur däl onsoň ýaňky halky talamana ýa para almana. Siz ofiser çestiňiz bolmaly. Çestiňiz ýoga. Ine, ine Alla bar öňümizde, üstümizde. Siziň çestiňiz, dostoýnstwaňyz ýoga. Haýsy biriňiz aýdyp bilýäňiz, men ine dostoýnstwam bar, men ofiser diýip. Ýog-a siziňki. Halk görenok-a. Ony siz özüňiz öz hereketleriňiz bilen ýok etdiňiz. Indi geliň wasnowit edeliň şu zatlary. Ofiser sostaw çestiňiz bolmaly ertirki gün siz halk bilen çykanyňyzda duşman gelse gahrymançylygyny görkezmeli. Biz yzyňyzdan ýöremeli siziň. Siz şonuň üçin ýaňky şul hünär hünäri saýladyňyz, okuw geçdiňiz, okuwda ýörite bir size bir kodeks berdiler, sizi bir gahryman hökmünde görýärler. Formaňyzy geýeniňizde siz bir dostoýny, bir çestli, çest ýagny bir abraýly adam bolmaly. Abraýyňyz ýog-a, nol. Prosta nol. Polisi görseň, sögesiň gelýär. Näme üçin? Edýän hereketleriňiz üçin. MHM-ni görseň öldüresiň gelýär. Näme üçin? Edýän hereketleriň üçin. Haçan halkyňyza söz beren zadyňyzy edersiňiz? Haçan halka hyzmat edersiňiz? Milli howpsuzlyk ministrligi. Milli how, halkyň milli howpsuzlyk ministrligi haçan halka hyzmat edersiňiz? Siz Gurbangulyň howpsuzlyk ministrligi däl-ä how, oňa hyzmat eder ýaly. Milli, milli bolanda halkyňky bolýar. Halka haçan hyzmat etjek? Ine şony aýdyň. Ýa onam siz indi o sözlerem siziň üçin, o sözlerem siziň üçin many ýokmy? Ine şoň üçin sizi biz kanunçylyga çagyrýas. Bul utanç zat, iki sany syýasatçy, birä Fransiýadan, birem Kanadadan sizi kanunlary goraýan adamlar, kanunçylygy saklamaly adamlary kanunçylyga çagyrýar. Bul muny masgaraçylyk. Indi bir düzeläýiňde, bir adam bolaýyňda. Halky ellemäňde, halky öz gününe goýaýyňda, halky talamaňda diýip biz haýyş edýäris. Şundan soňam siz dowam etseňiz, sizi onda başgaça göreşmeli siz bilen. Partizanlyk bilen sizi ýok etmeseň başga alajymyz galmaýar. Dogry Häzir düşündim. oňa neme dur gözle Myrat aga men geň galýan da gözle şolaň hemmesi görüp otyr gözi bilen bikanun ýol bilen pul gazanýarlar görüp otyrlar özleri kanun bilen a gazanan akly ýagny kassadan baryp alýan aýlyklary şolaň hiç zadyna ýetenok. Znaç başga ýoldan görüp otyrlar. B bir. Ikinjiden, görüp otyrlar özünden öňündäki şu postda oturanlaryň hemmesi türmede ýatyr. Hemmesi türmede ýatyr. Häzir ýurt döwlet hem çalşanak. Şo prezidentiň wagtynda türmä gitýärler. Hawa. Hawa, siz näme üçin şu zada otyňyz özüňiz öz aýagyňyz bilen türmä gitjek. Näme üçin? Hem-ä binamys bolmaly, hem biwyždan bolmaly, hem bikanun bilen pul gazanmaly, hem türmä gitmeli, hem aýalyňyzy iznasiliwit etdirtmeli, hem çagalaryňyz biabraý bolup gezmeli. Näme üçin? Şol üçin biraz özüňize geliň. Bize aýtmaly zatlary aýtdyk Muhammet aga indi şuň bilen Eýranyň meselesi galdy. Eýran boýunça bir gysga aýtsaňyz näme bolup ýör Eýranda we ýaňky soňky maglumatlar sebäbi häzir Eýranyň ýagdaýy bütin dünýäde iň gyzgyn ýagdaý. Şony bir aýtsaňyz. Wende birinjiden Eýranyň şu wagtlam dört töweregini gurşap aldylar. Iň güýçli samolýotlary, tehnikalaryny Amerika getirdi. Ýäni şunýanak bolan şol Saddam Huseýni aýyrjak bolanlarynda şo wagt getirdiler diýýär, häzirki ondan hem güýçli diýýär. Bä bir. Tramp on gün wagt berdi. Olam birun ä iň neme bar, Eýranyň hökümeti ýörite öz predloženiýesini taýynlady. Biz diýdi taýyn gol çekişmäne diýdi, predloženiýämizem taýyn, ä dördünji gün şola duşýarlar. Trampam şoňa garaşýar. Eger şu tada-da netije almasala, onda hökmän şu uruş bolýar. Urşam tseli näme? Eýranyň hökümetini, ýagny Aýatullah Hameneýini aýyrmak. Ýagny change, režimi üýtgetmeklik. Şoňa hemme tarapdanam taýynlyk görüp otyrlar. Hem oppozisiýa taýyn hökümeti ele almana, hem ýurduň içinde halk yzyny kesmäni miting edip otyr. Eýranyň hökümeti 40 gün mundan öňçe iki günüň içinde 40 müň adamy gözüni ýummany öldürdi. Gözüni ýummany öldürdi. Çaga özem 17, 16 ýaşyndaky çagalar. Şu güne çenli atlaryny ýeke-ýeke okap otyrlar telewideniýede. Onda-da halk gorkmany şu günlem günbe-gün köçede adamlar. Ýaňy gyrkyny belläp Eýranyň hemme şäherlerinde mitingleri geçirdiler. Düýnden başlap Düýn institutlary ýapdylar-da, şu studentler köçä çykar diýip. Düýn şony indi neme etdi diýakanyny açdylar. Şu açan badyna Eýranyň hemme institutlarynda praktiski studentler özem agressiwny görnüşinde hökümete garşy çykyş edip başladylar. Mekdeplerde çagalar, hemme mekdeplerde diýen ýaly çagalar eýýäm dürli görnüşinde halkyň tarapyna geçip öz protestlerini beýan edip başladylar. Men näçe sany wideo ugratdym. Şol üçin Eýranyň ýagdaýy şu ýakynlykda çözülýär. Ol hiç gürrüňsiz, ol ýa graždanskiý urşa barar, ýa-da Hameneýiň dagy aýrarlar, ýerine başga hökümet geler, onsoň başga syýasy üýtgeşikler ýurduň içinde başlar. Şo sebäpden şuň walnasam gürrüňsiz täsirini Türkmenistana eder. Şol üçin hem şoňa taýynlamaýly. Biz öz ýurdumyza eýe çykmaly. Eger şony etmesek, bize derek başgalar ýurdumyzy çözerler, ykbalyny. Men ştada bir zat aýtjak bolýan, ol gün Allamyrat biziň üstümizden gülüp näme diýýär, ähä şulam indi domokratiýany getirjek bolýarlar diýýär-de. Şol akmak şu wagta çenli düşünmändir ki, domokratiýany. Kisä salyp alyp gidip barýan bir ýurdy üýtgedip bilýän ýok. Şol şu güne çenli ol sebäbi diňe kitap okap nämeligini düşünmändir. Demokratiýa diýen zada esasy halkyň ýurdy dolandyryşynyň gatnaşmagynyň mehanizmine bagly. Halk näçe aktiw gatnaşsa, näçe guramaçylykly gatnaşsa, näçe öz syýasylaryny döredip, öz ýurdunyň ykbalyna bitapawut bolmasa, domokratiýa diýen zat şonda bolýar. Ony bir adam gelip hiç kim bir ýurda domokratiýany getirip bilmeýär. Biziň edip bilýän zadymyz, biziň halka etjek bolýan zadymyz esasy Islendik syýasy üýtgeşiklige böwet bolan böwet bolup duran haramzadany aradan aýyrmaga kömek etjek bolýar. Ozal halkyň özi çözer ýurduň geljegi nähili boljagyny. We şonda halkyň aktiw gatnaşmagy. Öz ýaşaýan ýerlerini özleri dolandyrmaga hereket etmegi, öz syýasy partiýalaryny döretmäge, synpy guramalaryny döretmäge hereketleriniň nemesi, kaçestwasy, şol ugurda nähili göreşleri ýurduň içindäki nähili domokratiýa boljagyny garantirowat edip biljek zat diňe şondan ybarat. A biz azat saýlaw geçirmäne, Hawa ýurtda Berdimuhamedi aýyrmaga, şo mehanizmleri halka aýtmaga, metbugat azatlygy doly üpjün etmäge hawa biz garantiýa berip bileris. Boldy Myrat aga. Bolýa gaty dogry aýtdyň Muhammet aga indi biz tamamlaýaly sen bir sagat 45 Men hem şol üçin neme etdim. Hawa. Sag boluň köp öz pikirleriňiz üçin pikirleriňizi paýlaşýanyňyz üçin ylaýtada Eýran boýunça informasiýa berýäniňiz üçin sebäbi siz yzarlap dursuňyz siz içinde siz ýaňky türkmenler bilen şol geçýän hadysalaryň içinde şonuň üçin biz siziň pikirleriňiz biziň üçin gaty wajyp hormatly ildeşler ine Kanadadan Muhammet aga men Fransiýadan Size şul gije-gündiz hadysalary düşündirýär. Biz hemme hadysalary ýaňky düşündirip bilemzok, sebäbi hadysalar şeýle bir köp we tizligi şeýle bir köp, hemmesini aýdybam ýetişip bolanok. Ertirden agşama aýtjak bolsaňam ýetişip bolanok. Şonuň üçin biz esasylaryny aýdýarys. Biziň halkymyza, biziň hökümetimize kömek boljak zatlary biz belläp geçýäris we ugrukdyrýarys. Hökümeti tankyt edýäs. Käwagt aýdýarlar adamlar näme üçin siz diňe hökümeti tankyt edýäňiz. Biz hökümeti tankyt edensoň şu günki günde siziň obaňyza, öýüňize gelip ýa gamçylap gyzlaryňyzy alyp gidenoklar zorlamana, ýegenler. Biz tankyt edip şolary ýa bir perimetrde saklaýas-da bütin dünýä jemgyýetini ünsüni çekip fokusyny çekip şolary azajyk terbiýeleşdirýäs. Gynansagam ynanmarsyňyz biz MHM, polis, prokuratura, sudlara, waýenlara eden ýaňky gepleşiklerimiz, ýüzlenişlerimiz näme bolsa-da şolar kanunçylyga ýaňky kanunçylyga getirýär. Gynansagam biz daşary daşary ýurtda daşary ýurduň ýaňky ýaşap daşary ýurtda şolara kanunçylygy öwredip şolary kanunçylyga çekdirýär. Ol bir masgaraçylyk, o bolmaly däl. Gaýtyp olar kanunçylygy gorap şo Türkmenistan döwledini döwlet etmeli. Türkmenistan döwledi haçan döwlet bolýar? Haçanda içinde kanunlar işlese. Içindäki graždanlar konstitusiýanyň esasynda öz kanunlaryny peýdalanyp bilseler. Öz mümkinçiliklerini ýerine ýetirip bilseler. Türkmenistanyň konstitusiýasynda görkezilişi ýaly Türkmenistanda adalat bolsa, onda biz geregi ýok. Meniň çykyşym, Muhammet agaň, bizi hiç kim diňlemezem. Geregi ýok. Biz geregimiz ýok. Ynanyň. Şonuň üçin biz näme üçin çykyş edýäris, näme üçin ýaňky şul gije-gündiz size maglumatlary berýäris, maslahatlary berýäris. Biz Türkmenistanyň içinde jemgyýeti ösdürjek bolýarys. Biz jemgyýet ýasajak bolýarys. Diktatoryň iň esasy göreşýän zady türkmen halkynyň içinde jemgyýete garşy jemgyýet döremeli däl. Jemgyýet döräp başlasa samosoznaniýa galýar. Ýagny pikir ediş, ol pikir edip başlaýar, sorag berip başlaýar. Şu zady ýatyrmak üçin aktiwistler içinde graždan aktiwistleri tutup türmä basýar. Olara garşy göreşýär, dogan garyndaşyna garşy göreşýär. Şol ýaly adamlar bolmaz ýaly. Şol ýaly adamlar bolmasa ösüş bolmaz. Şonuň üçin her bir adam graždan aktiwist bolmaly. Her bir adam öz döwletine biperwaý bolmaly däl. Türkmenistan biziň döwletimiz. Gurbanlyň dahyly ýok. Serdaryň dahyly ýok. Biz olary saýlamzok. Olaryň dahyly ýok biziň döwletimizi şu güne getirmäge. Şonuň üçin aktiw boluň. Wideolary tiktoklara goýuň. Çekinmäň, utanmaň. Oň million görnüşi bar. Ýaňky feýk akkaunt bilen ýa bir dostuňa iberip daş ýerde oňa-da aýtsaň başga bir akkauntdan goý meň adym bolmaz ýaly. Million görnüşleri bar. Siz goýýaňyz, biz ony beýan edýäs, şol ýaňky betbagtçylyklar, şol ýaňky bikanunçylyklar azalýar. Şony aýtmasak, ynanmarsyňyz türkmeniň bikanunçylykdaky baryp biljek nokadyny men size aýtmaýyn. Hudaý saklasyn. Şonuň üçin näçe köp wideolar çyksa, Näçe köp ýaýrasa, şonça-da biz çalt netije alarys. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň, hormatly ildeşler. Men häzir bir bäş-on minut TikTokda bolaryn. Eger-de soragyňyz bolsa, şu wideoň aşagynda kommentariý ýazarsyňyz, biz indiki gepleşiklerde size jogap bereris. Hoş sag boluň. Muhammet aga köp sag boluň. Aýtjak zadyň bolsa jemläbilersiň. Ýok, sag bol, sag bol Myrat aga, sag bol watandaşlar. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň.